Näme diýýär? Türkmenistandan türke seni zor bilen ugratdymy biri diýýär-de. Men näçe gezek şo soraga jogap berdim. Türkmenistan seni aç goýsa, sen mejbur Türkiýä gidýäň. Ýene bir sorag bar. Türkler diýýär, ýurt daşyna gidip işleýär diýýär. Türkler ýurt daşyna gidip işleýär, elbetde, ýöne olar biziňki ýaly agyr şertlerde, agyr işlerde az aýlyga Garrynyň aşagyny arassalanoklar. Şoňa dogry düşüniň. Biziň hor ýaşamagymyzyň gürrüň bärde türkden ýa Türkmenistandan türke gelmek ýa Türkmenistandan türke gitmek däl gürrüň. Gürrüň başga ýurda gitmekde däl. Edil şo meselede. Gürrüň şertler üýtgeşik. Şertler başga. Işleýär bolmanda ýöne olar gowy aýlyk alýarlar-a düşünä sen bir zada gowy aýlyk alýarlar gowy saglyk şertleri bar meselem bolnisa barsa hemme aljak zatlarynyň ýarsyny mugt alýarlar hemme zat dokumentalnyý o biziňki ýalak deportlaýardan deportlaýara entäp posolstwaň öňünde goýun sürüsi ýalak bolup duranok bular hemmesi dokument gerekmi dokumentini bäş minutda alýarlar-da gidýärler şoňa bir zada dogry düşüniň. Hiç öňe gidişlik ýokda ýönekeý bir soraglar gaýtalanyp dur ortada bara. Näme üçin türke geldiň? Seni hökümet zor bilen ugratdymy? Şo bir zatlar ortada gaýtalanyp dur. Men haýran hi bir şoňa aklyň işlemeýär. Meselem türke sen gaýtdyň howwa Türkmenistanda aýlyk bolany üçin iş ýok bolany üçin el ýaly çörek ýok bolany üçin. Türkler türkden Germaniýa gidýär ol Çörek çörek tapman ýa aýlyk tapman däl, has gowy zat isläp. Meselem, biz çörek isleýän bolsak, olar Mersedes, Mersedes, iň soňky iki etaž lýuks jaý isläp Türke Germaniýa gidýärler. Olar biz ýaly çörek tapman gidenoklar. Bizler çörek tapman Türkmenistandan çörek gelýäs. Çagalary taşlap. Häzir sen Türkdäki ýalak o bäş manat aýlyk bolup dursa, bäş manat Puluň bolup dursa sen Türk Germaniýa gitmersiň ine ine şo giden Türkmenistandan Türke gelen adamlar Germaniýa gitmez egerde şolarda mümkinçilik bar bolan bolsa. Sen aman gitde ejeňe gynan. Ejeň bara şoňa gynan. Maňa gynanma. Ejeň sen gelip bara bu gün bolmasa ertir Türkde gelip gulçulyk eder. Ejeň. Ana şoňa gynan sen öňünden. Men şo seniň ejeňe gynananym üçin şu zatlary gürläp otyryn şorda. Sen şoňa şony düşün. Men diýemok. Öz ýagdaýyna düşünmeýän bolsa, ana şoňa düşünsin, şony düşünsin. Öz aklyny işledip bilmeýän bolsa, eger sen Türkmenistanda gül ýaly ýaşap ýörenem bolsaň, aç adamlar seniň durmuşyňy bozar. Ene ana şo şo bir zat. Ine şo Gurbanguly meniň durmuşymy bozmasyn diýip, şo ha şo ýerdäki durmuşy bozmasyn diýip, adamlaryň üstüne ullakan basyş edýär. Polisiýany, MHM-ni hemmesini adamlary gürleseň äkidip türmä basyp dur. Türkmenistan ýagdaý gün-günden erbetleşip barýar. Gün-günden adamlaryň närazylygy köpelýär. Düşüniň bir zada, gün-günden adamlaryň närazylygy köpel gidip otyr. Olary saklap bolmaýar. Sen ol, aý sen, seni hökümet zor bilen türk ugratdymy, ýa ol oýlemy, beýlemi, olar seni aldap bilmeýär. O bir gün aldarsyň, iki gün aldarsyň. Aç adam seni aldap bilmeýär. Şonuň üçin aklymyzy işletmeli. Şonuň üçin Türkmenistany bir ýaşar ýaly ýer etmeli. Özüňe bagly diýer. Özüňe bagly zat ýog-ow, jan dogan. Özüňe bagly haçanda sen bir halkdan saýlanmak isleseň özüňe bagly. Özüňe bagly zatlar ana has bir ýokary işlerde işlemek, bir ösmek, ösmek seniň özüňe bagly. Ýöne seniň özüňe bagly däl zatlar Saňa bolçulykda ýaşatmak seniň özüňe bagly däl. Höküme ykdysadyýeti galdyrmak, ekonomikany galdyrmak, adamlara iş bermek, mümkinçilik döredip bermek ýaşamak üçin, olara jemgyýetçilik kömeklerini etmek hökümede bagly. Hökümet ýörite şonuň üçin şo wezipä geçýär. Obş türkmen halky noldan başlaýar. Öz öz aramyzda bir on bäş-ýigrimi sany adamy saýlaýas-da hökümede işe belleýäs. Sen biziň çöregimizi getir, sen biziň suwumyzy getir, Sen biziň jaýymyzy oňaryp ber, sen biziň beýleki işlerimizi oňaryp ber diýip hökümetde adamlary işe belleýäs. Ol çöregi çörekden suwdan garnyňy doýuryp ösmek ol seniň özüňe bagly. Ýöne çörek bile suwy hökümet bermeli bize. Şonuň üçin her kim bir bir işiň başyna barmaly. Her kim aý birimiz aýlygy talap etmeli, birimiz dollaryň düşmegini talap etmeli, birimiz başga zatlary talap etmeli. Esasy şu ýurt daşyndaky adamlaryň baryp edäýjek işi Birinji daýhançylyk, pil. Ikinji söwda, daýhanlaryň öndüren önümini bazarda satmak. Iki bölümi ösdürip bilsek biz şo ýerde ýaşap bilýäs. Häzir daýhan önüm öndürse köpräk her kime iýjegi bolýar, her kimiň ýaşajagy bolýar. Şonuň üçin biz hereket etmeli. Biz şu daýhançylygy ösdürmegini talap etmeli hökümetden. Hökümet ol da keýp edip gezip ýör ol. Siz oň pikirinde-de ýok oň. Türkde adam barmy, ýokmy, oňa bildirenok. Ene-ata bolmak isleýän bolsaňyz, çagalaryňyzyň ýanynda bolmak isleýän bolsaňyz, geljekki durmuşyňyz barada alada edýän bolsaňyz, göreşmeli. Sen häzir türkden milliardlap dollar gazan, milliardlap. Ýöne sen barybir çagaň ýanynda bolmasaň, şoňa terbiýe berip bilmersiň. O seniň milliard dollaryňdan çaga üçin seniň mähriň gerek. O çaga seň milliard dollaryňy näme etsin? Imенно menem şeýle pikir etdim bar, olar çagaň ýanynda bolmak islänoklar diýip. Dogry aýdýaň. Ow! Ol-a bir bäş manat eken, çörek eken. Biz janymyzy bermeli bolsa, şo bäş manady gazanyp, çöregi gazanyp şolaryň ýanynda bolmaly. Eger ýaşaýşyň manysy näme? Şo çagalar bolmasa seň ýaşaýşyňda many ýog-a. Köp adamlar şo çagalar üçin ýaşaýar. Biziň türkmen halkymyza bäş-on sany çaga edeni üçin hemmesi diýen ýaly şo çagalaryň geljegi üçin ýaşaýar. Şolar gowy ýaşasa boldy men bärde türkde gul bolaýyn diýýär. Ýöne sen eger şo çagalaryň ýanynda bolmasaň sen şoňa dogry düzgün terbiýe berip bileňok, dogry düzgün ýaşaýyş berip bileňok. Ol geljekde näme boljagy belli däl. Ol geljekde narkoman boljakmy, ogry boljakmy? Sebäbi köp bölekde Biziň çagalarymyz daş-töwerekdäki goňşusy, klasdaşy, dosty, söýüşen gyzy, ana şolaryň täsiri bilen terbiýelenýärler. Şolar daş-töweregindäki adamlar biziň çagalarymyza kän täsir edýär. Bizden. Sebäbi biz diňe näme, biz diňe telefonda gürleşýäs, birem bäş manat dollar ugradýas türkden. Ýa bolmasa Russiýadan, ýa bolmasa ýene bir ýerden. Ýöne biziň bäş manat dollarymyz şolary terbiýelemäne ýetmeýär. Şolary terbiýeläp bilmeýäs biz. Şonuň üçin şolaryň ýanynda bolmaly. Şonuň üçin biz ýurt daşynda işläp ýaşajak bolman, ýurduň içinde ýaşamak üçin şert döretmeli. Ýurduň içinde ýaşamak üçin şert birinji bilen oba hojalygyny dikeltmeli. Sebäbi biziň birinji baryp şo ýerde işläýjek işimiz oba hojalygy. Şo oba hojalygyny düzetsek, soň galan zadyň özi bolup gidýär. Galan zadyň ine iýmäne çörek bolýar-da esasy zat. Bugdaýyň tonnasy 2000 manat. 2000 manadyňam sen bir ýyllap eken bugdaýyň çykdajysyna ýetenok. Bir tonna bugdaýyň 2000 manat. On million. Olam az pul. Bugdaýy hökümet dünýä bazarynda kän pula satýar, ýöne bize az berýär. Meselem, dünýä bazarynda bugdaýyň tonnasy 2000 dollar. 2000, müň ýarym, 2000, 3000 dollar. Ýöne 100 dollar berýär bize. Bugdaýdan gelýän puluň ýarysyny bize berse, biz dünýäniň baýy bolýarys. Dünýäniň baýy. Bize ýurt daşyna gitmäge sebäp galanok. Ine şu ýerde ýalakalar bar kän ýazýan. Watandaşlar men size aýdýan, siz şu wagtdan adam boluň. Ýogsam siziň daş töweregiňizdäki adamlar sizi iýer. Men saňa men size aýdaýyn, ajyň aňy bolmaz diýýär. Sizi iýer diýsem, siziň zadyňyzy ogurlar, siziň puluňyzy ogurlar, siziň öýüňizi ogurlar, ýakar, ýa bolmasa, ýa seni ýolda tutup pyçaklar gider. Her zada garaşyberiň siz. Her zada. Ine men şu ýerde gürläp oturan bolsam, men şol şol jany ýanýan adamlaryň adyndan gürläp otyryn. Şolary prosto saklamak kyn iş. Olar menem diňlemez, olar ýene aktiwistlerem diňlemez, hiç kim diňlemez olar. Sebäbi siz bizi diňläňzok, olaram bizi diňlänok. Gyrgynçylygyň öňüni aljak bolsaň gürlemeli. Adamlaryň ýaşaýyş şertlerini düzetmeli, adamlara kömek etmeli. Adamlaryň derdine derman bolmaly. Onuň üçin hem ýeke-täk bir oba hojalygyny ösdürmeli. Iň bolmanda şu ýurt daşyndaky gelen adamlar oba hojalygynda köpräk dohod alsynlar, köpräk pul gazansynlar diýip hereket etmeli. Bär. Seret, watandaşlar, men şo ýerik baryp gürlemäne başlasam, tagaman ýaşap başlasam, ilki bilen git etjek zadym näme bilýäňizmi? Ilki bilen öz haklarymy talap edip başlaryn. Birinji bilen dollaryň düşmegini, aýlar, aýlygyň köpeldilmegini, pensiýanyň köpeldilmegini, ondan soň talyp haklarynyň köpeldilmegini, ondan soňam beýleki haklaryň köpeldilmegini men talap etjek. Eger men şo zatlary etmäne başlasam meni ýok ederler. Men entek ola o zatlary etmek eken men şu ýerden barsam ýok ederler. Olar diňe menden gorkanok. Men olar üçin hiç kim. Meni ýok edip goýarlar. Ýöne olar sizden gorkýarlar. Siz öz hakyňyzy talap edip başlasaňyz ana şondan gorkýar. Sebäbi siziň baryňyzy alyp ýok edip bolanok. Sizler hökümede gerek. O köwşüni süpürmek üçin gerek, onuň dişini çotgalamak üçin gerek, onuň tualedini arassalamak üçin gerek, siz hökümet üçin gerek. Şonuň üçin siz hiç zatdan gorkmaň. Siz öňe gidiň. Siz bolmasaňyz hökümet bolmaýar. Daşardan gelen adamam siz barmy, siz ýokmy şonuň üçin gelýär daşardan gelen adam. Her döwletiň, her milletiň öz. aýratyn taraplary bar-a. Biziň hem öz aýratyn taraplarymyz bar. Biziň hem dünýä jemgyýetçiligini haýran galdyryp biljek medeniýetimiz bar, biziň atlarymyz bar, biziň alabaýlarymyz bar, biziň halylarymyz bar, biziň her dürli dünýä jemgyýetçiliginden üýtgeşik üýtgeşikliklerimiz bar. Şonuň üçin bizi gorap saklaýarlar. Şonuň üçin dünýä jemgyýetçiligi hiç bir halkyň ýok bolmagyna ýol berenoklar. Salowmaleýkim gowmy Abdylla oňatmy? Waleýkim essalam hoş geldiň Kartal. Oňa gowmy ýagdaýlaň? Gurban baýramyňyz kabul bolsun. Oňat Alla döneýin Gurban baýramyňyz kabul bolsun Allajan emmekçe. Men seni kän neme edýän-dä seredýän-dä bilýäň sen ile neme edýäň Türkmenistan ýamanlaýaň zat edýäň. Ýagny Türkmenistan men hemme diýýän zatlaryňy men diňleýän bilýäňmi. Türkmenistan Hudaýa şükür gowy. Öň nähili Türkmenistan narkotik geroin hemme zat bardy bilýäň ýadyňa düşýänje onlar. Ha? Ýadyňa düşýä. Sen eliňe taňkaňy alyp daşary çykýaň, 2 minut öýüňe girýäň o taňkaň ýöreýädimi kündüň? Ýöreýädimi? Häzirem bar diýýä şony. Ýok, bardyr ýetdik. Ýetdik bardyr ýok däl. Ýöne Hudaýa şükürine narkotik aýryldy şeýlemi? Narkotik aýrylanok. Sen gitde Watan habarlaryny gör hä, şonda Gurbanguly günde-günaşa narkotik ýakýar. Ine men diýýär narkotigi tutdum diýýär, ine ýakyp durun diýýär. Ine şon ýaly ol ine meselem Nazir Habibow bar-a, ana şolam narkotikden içerik alyndy. Hawa bilýän. Şolam narkotikden türmä basyldy. Prosta narkotik şu wagt elýeterli däl. Adamlaryň çörege, çörege puly ýok wagty narkotigi nädip alsynlar? A 2004, 2003 üçünji ýyllar ýadyňa düşýärmi? Hawa, bilýän. Nähili şo wagt narkotik nähili? Köpdi. Kändi? Nähili? Sebäbi Saparmyrat Nyýazow şoňa rugsat berdi. Rugsat berdi. Bolýa, ony gadagan etdimi? Häzirki gadagan etdi. Gadagan hem edenokda, prosta narkotik almak üçin pul gerek. Gadagan etdi Hudaýa şükür. Indi ikinji. Ýok. Indi men diýjek bolýanym ikinji. Bolýa bar eken-dä şol bar ýöne öňküler ýaly däl şeýlemi agam? Hawa, puluň bolsa bar, puluň ýok bolsa çöregem ýok ine. 2004, 2003-nji ýylda posobiýa pensiýa ýatyryldymy? Prezidentimiz gelip posobiýa pensiýany berdimi? Hawa. Ha? Hawa. Berdi. Sen ondan näme üçin indi sen närazy bolýaň men şoňa düşünemok. Seret öňki bar wagty bar dollaryň bahasy näçedi? Dollaryň bahasy 3 manat 50 teňňedi. Öňki bar wagty 2 manat 50 teňňedi ýalňyşmasam. Ýaly pensiýa ol bul ýokdy. Esasy zat dollar. Halkyň ýagdaýyny az edýän. Ine bizde ine şo wagtlar narkotik üçin adamlar ölen kösenen bolsa indi häzirki wagtda hemmesi türkmen Hiç zat bolanok halkyň ýagdaýyna hiç zat bolanok tohyň oturmasana gaýrat etde. Halkyň ýagdaýyna hiç zat bolanok. Pasport göterýänsiň a türkmeniň pasportyny göterýänsiň a şu wagt. Jan dogan seret a gelmejek diýler men seniň üçin edemok sen men seniň bilen hiç hili meniň Durak salam aleýkim. Durak seniň näme bolanyň meň efirime-de gelmäge gerek Bir minut duruň bir zat aýtjak agam bir bir zat aýtjak. Ýokarda Kartal sen 2004 2005-de Türkmenistan gowumy diýediň. E ýaman diýip häzir gowumy diýesiň. Şu wagt Hudaýa şükür şu wagt Hudaýa şükür. Şu an gowumy? Hudaýa şükür Hudaýa şükür. Eý sizler bara Serdaryň bara Saparmyradyň bara taşşagyny öpseňizler az. Häzirki näme etdi? Häzirki näme etýä? Hä? Götüne sokdy Türkmenistany näme etsin? Goýdy halkynyň öňüne. Azajyk gazanyp bilseň, azajyk özüň gynap gazanyp bilseň, rahatja ýurdumyz bar, Hudaýa şükür. Ýa men Türkmenistanymy gowy görýän. Türkmenistan meniň topragyma geljek toprak ýok. Amma onuň başyndaky başyndaky näme etdi ony? Bolmasa bizim Türkmenistan ýaly zengin ülke, baý ülke ýok. Salam hemmäňize gowmy ýagdaýlaryňyz Bäşik men bir zat aýdaýynda çykyp gitjekda neme şu taýda men her neme tiktogyň her saýfasyndan girýän welin biri Türkmenistany ýamanlaýar biri öwýär ýöne hemme kişi indi türkmenlere bolmadymy wagt boýnuna almana ýaňy bir iş gurup iş paýlanýan gurubyň içine bardym bir gelin aglap otyr çagalarym görüp bilemok diýip Apa men Türkmenistany iki edip agladym daşynda diňläp Apa ýöne Türkmenistan gowy ýer bak men Boýnuň almana. Näme etseň bolanok şo taýda men ýaňy geldim Türkmenistandan. Hiç zat etseň bolanok çagalamyň üstüne goýdum ýolaşma bärde. Dogry aýdýaň ene. Dogry aýdýaň. Bir Gelneje, minut aglaman ýöne duruň penjere Aýna bir adyp zat şu diýjek. Bir Türkmenistanda zat diýjek. Abdulla abi bir bir minut meniňem wagtym gaty azda işde mende. Diýmek şul ýaňky Türkmenistan döwletime baýragyma hiç hili nemem ýok lafym ýok aktiwisem däl zadam däl men ýöne bir zat diýjek. Çagalarymyň ýanyna bardym ikinji maý güni doglan günüm gyzyma diýdiler ki eneň doglan gününi gutla tamammy gyzymam dedi ki enemiň ýaşy uzyn bolsun amma diňe meniň ýanymda bolsun hiç bir zaman Türkiýä gitmesin diýdi. Meniň şu söz hala kalbimi kyrýar. Sizler Tamam pul bar ýok Türkmenistanda meýli ýok ýok pul iş ýok pul ýok ony dogry zat aýdybermeli az iş bar bolsada aýlyk az ýüz dollar 150 dollar Sizleriň diýmek bir minut Userjan sen nirde özüň? Sen özüň nirde? Diýmek sizler daşary ýurda çykýan bolsaňyz, çagalaryňyz o günde bolsa sizleriň hoşuňyza gidýär çagalaryňyzyň göz ýaşyny görmek. Sizleriň hoşuňyza gidýor ki, bogazyňyzdan o lokma rahat geçýor demek ki sizler çagalaryňyzy o ýerde bäş ýyldan alty ýyldan soň görýoňyz. Çagalaryňyz üçin dogry zady aýdyň, gaýrat ediň. Çagalarymyz pulsuz boldugy üçin biz bärde. Hä, demek sizler ýurdumyz gowy diýip bärde bolýan bolsaňyz, diýmek sizleriň özüňiziň hoşuňyza gidýär bärde iliň hyzmatyny etmek. Meniň hoşuma gidenok. Meniň çagalarym o ýerde ene hemme zady bırak gel diýmese, meniň hoşuma gidenok. Bak Eger şu sizler apa ýurduňyz malades gowy bolsa, diýen. Sagja bol apa. Bak ýurduňyz biraz ýurduňyz önce de gowy bolsa, gruppada sizleriň gepledi. Türkiýede ne işiňiz bar? Haýyrdyr oglum ýany. Heh. Ýurduňyz gowy, hemme zadyňyz bar. Daşary ýurtda poh mu bar o zaman sizlere? Heh. Haýyrdyr Bak ýany. şu Men apa gorkamok, apa sana aktiwistem däl, malades zadam bolsun. däl, baýragyma döneýin. Ýöne meniň çagalarymyň göz ýaşy meni öldürýär. Meniň çagajyklarymyň ene gel, gel, gel diýme. Tamam gelýorum ben. Iki aý ýanynda boldum. Ýöne men şu çagalarymy bakyp bilem ýok. Işle götüň gyna işle. Işledim. Türkmenistanda-da otursaň hiç kim pul bermeýär. Işliyorum da, işledim-de. Ama Ama Türkmenden Türkmenistanda iş var mı kapa şo çagalar bakjak? Var mı sen Şo aýtsana. çagalary bakjak iş ýok tapylýar iş tapylýar Murat Bey meniň dogry zat aýtmaly Ama geldim. Tamam Türkiye ýaman ben Türkmenistan Türkiye gowy. değil. Ol Türkiye ben ýok Türkiye bir savunmuyorum. minut Türkiye'den nefret Murat Bey ediyorum ama ben bir şey demiyorum Türkmenistan'da size. iş yok ona kızıyor apa. Murat Bey men size bir şey diýjek. Tamam Türkmenistan gowy Türkiye ýaman. Türkiýä çykjak bolup götüňizi ýediberýäňiz niýe? Neden Ben aeroportlarda ýykylyp ölýäňiz? Haýyrdyr? Niýe öljek bolýaňyz bizler çykaly wagtymyz gelmeden kaçak galmadan çykaly niýe durmaýaňyz ýurduňyzda? Haýyrdyr bak oglum? ben sana bir Gerçek aýdayım çoluň apa var ben ýa dur öljek bolsaňyzam gerçek çoluň anasyny satayyn bilet zaýbal boldum aý bulardan men Sustum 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 anasyny satayyn var ýa zaýbal bilet ýurdumyz gowy ýurduň gowy bolsa bok barmy Bak hemmäňiz oçura durýaňyz ben wiza almak yurdumu üçin gowy diýme. Toprağım toprağım da Size gowudyr demiyorum ama Murat Bey sus da bir başyndaky dakika. başyndaky başyndaky da ine Ýok günä. men başyndakynyň işim ýok başgasyna men bir zat aýtjak. Siziň ýurduňyz gowudyr. Haýyrdyr oglum barandan o pasportyň yzyna düşýäňiz. Götüňizi elle berip 1000 dollar bolsada pasportyňyzy gowlatýaňyz. Dur E apa nahuýa ben dogratýaňyz. ben Oturyp götüňiz gysyr 2009'da ýurduňyz bar geldim. demekdir. 2009'da geldim hala hiç de adam almadın hala Türkiye'deyim. Ýyldyzjym. Rişeniýe näme? Serediň çözgüt näme? Çözgüt hemmäniň dogry dogruçyl bolmasy, gorkmamasy. Çözgüt şo zat. Gorkmajaksyňyz, dogry zat dogry aýtjaksyňyz. Ol birinji ädim. Hormat agam benim bir zat diýsem bolýarmy? Aýdyber. Hormat agam ýaş oglan Türkmenistan dogry. Eger-de mysal üçin bir günüň bir günüň geçip bolýar ýöne hiç bir ösüp bolanok Türkmenistanda. Mysal üçin okuwa girjek bolsaň problema, işe girjek bolsaň ýene problema, ýöne gar işde işläp günüňi geçirip bolýar. Semýaňam bakyp bolýar. Ýöne ýokary galyp bolanok. Şol şu derejäňde durýaň. Sen özüň şo bolsaň ogluňam gyzyňam. Her kime bagly üýtgeýär. Seret, sen ýaly gar işde işläp, maşgalasyny bakyp bilýän bar, gar işde gar işi başarmaýan bar. Gar işi her kime ýetdirmeýänem bar. Her kime ýetdirenok gar işi. Gar iş, gar işden mysal üçin şähere git, dastavşik bol, ýa stroýka git. Iş köp. Iş etjek bolsaň, günüňi geçirmek üçin iş köp. Ýöne ösüp bolanok. Ýöne çagaňy bakyp bilemok, ol ýerde zat ýok. Çagaňam bakyp bolýar. Günüňem görüp Muhammet bolýar. bey, bir minut, men gepläýin häzir çykjak-da, bir minut. Eger Bolýa men jan sesimi ýapdym. Aýder, at work. At work. Balagam satdym, zadam satdym, balagam tikdim, onam etdim, munam etdim, gelmeli däl bolsa men gelmeli däl. Hemme zadam etdim. Ýöne hoşuma gidenok, men çagalarym aýry, men aýry. Bardym, gyzym arryk, ilbirdäp ýatyr, saçy başy biri-birine girip ýatyr. Düşündiňizmi? Çagalaryňyzy ajaň ýa. Meýli, ölümden, öleris, galarys, ölümden korkmaň. Bizler kafir däl, musulman her bir insan ölür. Ölümden korkmaň, dogryňyzy aýdyň, öljek bolsaňyzam-da. Dogry aýtdyň. Dogry aýtdyň. Kurban olurum ýurduma, memleketime, baýragyma kurban olurum, tamam. Ýöne bir adam boluňdan hakykata gözüňizi açyň ýa garyndaşlar. Imi gelýär çagalaryňyzyň göz ýaşy anasyny satyn erkek boluň ýa. Delikanly kyzy biz türkmeniň gyzy delikanly kyz her ýerde. Delikanly boluň Serdar abi. Hawa. Serediň. Türkmeniň gyzy bolsaň şular ýalak zat gürlärdiňmi sen? Türkmeniň gyzylygyň ýalandyr seň. Ýok, biz türkmeniň gyzy, türkmeniň gyzy. Dogruçylygymy aýtmaly men, tamammy? Seret. Idin nasıl sen, düşündiňmi? Serediň, türkmeni näme bezeýär? Türkmeni batyrlyk bezeýär. Öz derdiňi aýtmaly, öz problemaňy çözmeli. Mert bolup gezmek türkmeni bezeýär. Ýöne ol hökümediň ýalňyşlaryny gizlejek bolup, o ýagdaýyň erbedem bolsa, ölüp barýanam bolsaň, ýok men gowy, hökümet ýaşasyn diýip, onýalak o Eý, diýmek bar-a, Abdulla beý, Abdulla beý, diýmek ki, bu usere çagalarynyň aýry bolmak, ýurt daşynda gulçulykda bolmak hoşuna gidýär. Diýmek keýfi gelýär, bu işden keýp alýar. Diýmek çagalarynyň ýanynda bolmak islemeýär, türkmen o türkmen bu. Türkmen her ýerde türkmendir. Elhamdülillah türkmenim. Çok şükür seviniyorum ama e bir dogry zadam aýdyp öle jan ony haçan açyryp korkjaksyň. Sag boluň alanyňyz üçin. Allah razy bolsun. Geleniňiz üçin gelip duruň. Inşallah hakymyzda haýyrlysy bolar. Çagajyklarymyzyň ýanynda gülüp oýnap ýaşarys hemmämizem muny diliyorum. Hadi. Sag boluň. Watandaşlar, şu zatlaryň çözgüdi bar-a, ýönekeýje. Men häzir iki sagatda şu zatlaryň çözgüdi üçin. Muhammet, oba hojalygyny ösdürmeli. Oba hojalygyny ösdürip, köp. Köpräk önüm öndürmeli, bugdaý öndürmeli, pagta öndürmeli. Goý adamlar hem-ä çörek iýsinler, hemem şo çörekden galanyny satyp, özüne maşyn alsynlar, jaý alsynlar. Mümkinçilik döretsinler ýaşamana. Öz çagalary üçin, özleri üçin. Prosto oba hojalygyny ösdürmeli-ow. Oba hojalygyny. Hökümet oba hojalygyny ösdürmek üçin bugdaýyň bahasyny köpeltmeli. Ton, bir tonna şu wagt 2000 manat 10 million berýär. Ýöne özi dünýä bazarynda 1000 dollara, 2000 dollara satýar. Satýar. Bugdaýyň Hemme zähmetine görä puluny berýärler. Bugdaýyňam, üzümiňem menden daýhançylykdam işledim, hemme zatda işledim. Zähmetine görä puluny berýärler. Mysal üçin ýöne 2000 manat berýär, 2000 manat. Olam 10 million. Käbiri bar, diňläň, käbiri bar, neme etýär, çykýar-a, işlänok, işlänok, hiç hili suw berenok, gaz edenok, ýenenem işledim, ol pula garaşýar, ondan pul gelenok. Men özüm, ine, bir ýylyň içinde işledim, gara zähmetimi çekdim. Bir zat aýdaýynmy? Türkmenistan erbede gitse, mysal üçin, ine, Lebapda erbede gitdi Türkmenistan, ony aýaga galmaly wagty o ýerdäkileriň özleri hem bilýär. Direkt ýola çykýarlar ýa-da demir ýol ýapýarlar. Bir zatdan has neme bolmady, begenmedim bir zada. Şeýle etýärler. Eger normal gidip durmy Türkmenistana hiç haçan alyş çykanokdyr. Ýöne ýurt daşynda oturyp Türkmenistany dolandyryp bilmersiň agam. Ýok, dolandyrmak däl-ä biziňki. Biziňki baryp öz hakyňyzy almak. Birleşmek. Hakyň. Ýurt daşynda oturyp öz hakyňy isläp bileňok. Sen o ýerde bar, işle öz hakyňy isle. Serediň. Sen o ýerde işläňok, gadeňok, bir raýat bolanyň üçin saňa pul tölemez-ä Türkmenistan. Serediň. Muhammet, Ine, ýurt daşynda şeýle bir zat bar, daşary ýurtlarda, haçanda seniň döwletiňde uruş gidýän bolsa, haçanda seniň kemçiligiň bar bolsa, sen başga ýurda barýaň-da, sygynma alýaň. Ýagny meniň ýagdaý, biziň döwletimiziň ýagdaýy erbet, maňa kömek ediň diýýäň welin, olar saňa sygynma berýärler. Ondan soň saňa mümkinçilik döredip berýärler, Türkmenistany düzetmek üçin. Onsoň sen ýa bolmasa düzelmegi üçin Türkmenistanyň. Sen şo şo hökümetleriň şol Mümkinçiliginden peýdalanýaň-da, Türkmenistany düzedýäň, gidýäň şo ýerik. Onuň üçinem ýönekeýje bir etmeli iş bar, oba hojalygyny dikeltmeli. Ine, menem oba hojalygyny, bütin ömrüm oba hojalygyna gitdi. Pagta ekdim menem. E, her iki gektar ýerim bardy. Şonuň hersinden üç tonna alýardym. Alty tonna pagta geçirýärdim hökümete. Şoňa bize bir 35, 30 million pul berýärdi. Ýöne, ýöne ýetenok şol. Ýetenok. Agam ýene bir zat aýdaýynmy? Seret, bizde türkmende bir gep barda, pesi görde şükür, e, beýigi görde pikir et, pesi görde şükür et diýýär. E, beýik bizde, mysal üçin, türküňem neme tarapy ýokary dogrymy ýokmy? Indi tehnologiýa tarapy, indi halkyna serediş tarapy ýokary dogrymy? Ýöne pes gapdal Owganystana seret ýöne öz aralarynda uruşyp ýörler. Şolara seredende özümize şükür etmeli biz. Hudaýa şükür gül ýaly, meň hiç kemçiligimem ýok. Özüm ýaş oglan daşary ýurda okuw üçin gaýtdym. Türkmenistanda okamana ýagdaýym ýok, daşary ýurtda okaýan. Hem işlän hem okaýan. Şükür etmegiň bir ýeri bar. Şükür etmegiň bir derejesi bar. Belli bir ýere çenli şükür edip bilýär. Meselem, seniň tutuş halkyň o ýerde Ýetim boldy, ýesir boldy, o jelep boldy, adamlar narkoman boldy, sen indi nämä şükür etjek? Sen şolaryň şonýa bolanyna şükür etjek. Diňle, diňle doganjygym, ýok, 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 agam, türkleňem, dogry türkmenli gelin-gyzlarymyzam hemme-de ýurt daşyna çykyp işleýär, türkleň özlerem Amerika, Germaniýa gidip işleýärler, ýöne beýdip oturyp öz ýurtlaryny biz türkler ýene-de. Olar çörek üçin gidenoklar, olar maşyn üçin, Ullakan iki etap uly üçin gidýär. Agam, senem şöhrat, senem, senem şöhrat çörek üçin gaýdan dälsiň. Senem şöhrat çörek üçin gaýdan dälsiň. Men üçin gaýtdym. Okuw üçin gaýtdyň, dogrymy? Çörek üçin gaýdan dälsiň senem. Men gaýdamdan soň Türkmenistan üýtgedi, belli külli. Konkret Dollar 250 boldy. Häzir ýüze düşdi. Adamlar Sen gaýdan, sen gaýdan, sen gaýdan näçe wagt boldy? Muhammet kän, Muhammet sen kän urýaň, saňa bok barmy bärde saňa? Türkiýede bok barmy? Men okap ýörün. Hudaýa şükür okap ýörün. Okap ýörün men. Okap ýörün. Türkmenistanda okamaly ekeniňdä näme üçin bärde gelip okaýaň? Ömüt diňläň indi. Bolýa men Gurbanguly aýyşat diýemok Gurbanguly ba ba döwri ýegenler näl gezdi. Gelip gyzlara izzet nesip edip kafeler ýapdyryp oturan adamlary direkt urup hemme zat gezdi dogrymy ýegenler. Hawa. Şu şu wagt Türkmenistanda ýegen bolup. Muhammet häzir gizlin edýärler gizlin. Häzir hiç hili dölenoklar. Häzir olar Dubaýda. Hiç zada dölenoklar. Salam şu wagt şolar Dubaýda. Men 100 Gizlin edýämişin. Sen öňki zatlar eşidänsiň onda. Edil häzir olaň hemmesi Dubaýda. Indi häzir gizlin edýärler. Hem meselem interneti näme üçin ýapdylar? Internet şo zatlar bilinmesin diýip ýapdylar. Internet öňem ýapyk. Goýun goýun nirä sürsem şo ýerik gidýär siziň hemmäňizem goýun ýalakalanmaň tamammy hemmäňizem goýun. Internet ýapyk dagy dal internet gül ýaly açyk. Garga sen saçaňda bar saçaňda profiliňde goýupsyň saçaňda iýmäge çöregiň ýok iýmäge çöregiň ýok bärik gelip gürleme garga garga. Gelneje sen näme üçin adamlaryň ýagdaýyna düşünesiň gelenok sen. Özüňe näme Gülser, Gülser gara garga maňa seret saçaňda profiliňde goýupsyň iýmäge çöregiň ýok bir salak tort goýup çagalaryň resmini goýupsyň. Git Türkmenistana beýle gowy bolýan bolsa. Men Türkmenistanda utançsyz men Türkmenistanymda ýaşaýan. Men nirdeligimi sen gowy bilýäň Türkmenistanda bolsaň beýdip gürlemersiň sen. Adyňy goýawerik adyň adyňy goýup gürle adyňy adyňy goý. Bolýar, ol Türkmenistanda ekeniň-da, Türkmenistanda ekeniň. Ýöne sen näme üçin adamlaryň ýagdaýyna düşünesiň gelenok ey? Näme üçin şu ine ine bir sürü adam otyr, şolaryň problemasy bar. Sen näme üçin şolara hormat goýaňok? Aý Türkmenistan gowy, aý Türkmenistan gül ýaly, siziň hemmäňiz erbet. Sen näme Türkmenistanda däl o bärde Türkiýede, Türkiýede bärik gelip adam bolýar, bir entegi bar adam bolup bärik gelip gürlän bolýarlar bar-a. Özem bir musulman Türkmenistanda bolup-da bir çörek goýup nahar şeý saçaga goýupdy belli ýany bir çörek bilen geçinedi bu. Özem şu zatlary düzetmek üçin ýönekeý bir oba hojalygyny düzetmeli. Hat nähili Türkiýedäki Abdulla Abdulla senem bärik gelip ýa prezidenti ýamanlap oturaňok Rus ekonomik durumy durumyny gowula diýýäs bilýäňmi ekonomik durumy gowulansa Türkmenistan biz üçin gowy men Türkmenistany gowy görýäs bizem gowy görýäs biz duşmany däl Türkmenistanyň ýöne ekonomik durumyny gowulasana Türkiýe ýalak etse bizem şo ýerde işlesek şo ýerde çagalarymyzy bakyp arasynda bolsak. Bizem gitjek-ä şo Arzuw enje, Arzuw, Arzuw enje bir aýdaýyn men şu wagt. Aýt. Ekonomik durumy şu wagt normalny, idealny, ýöne şu ýerde bir Nirde ekonomik durumy normalny, nirde normalny? Bundan 5 ýyl, 10 ýyl öň firmalarda işler bardy. Normal şu wagtlar türkleriň firma, şu wagt Aý dost, bir minut, iş bar. bir minut diňläý, bir minut diňle, yzy, yzyny aýdaýyn-a, gep Ýöne şu wagt parahorluk bar. Ana şu zat aýyrsalar Türkmenistan şu wagt normalny. Bizem dogan garyndaşlarymyz bar alanda iş tapman gezip ýörerler, iş tapanoklar. Ýok, işe girmek üçin pul gerek dogrymy? Pul gerek girmeli. Ýok, hazir ekonomik normal däl, ekonomik normal bolsa ülkeden hiç kim çykmaz. Bu ekonomik normal bolsa aýda 200 dollar işläp Türkmenistan bir ýerde işläp bilýän. Aýdyp otyryn-a, şu wagt Inflýasion bar. Men ekonomikadan düşünýän bolsam Muhammet men saňa aýdaýyn. Türkmenistanda inflýasion bar. Özem 200%. 200%. Meselem, dollar şu wagt 15 müň manat bankda. Hakykat, hakykatda dollaryň bahasy 100 müň manat. 100 müň manat bilen 15 müň manatyň tapawutlandyr. Bankda 3 manat 50 teňňe, hakykatda 20 manat. Ol ýüzde 200 ol. Ýüzde 200 hem däl ol. Ýüzde näçe? Kän, ýagny ýüzde 1000. Inflýasion şol ýokary. Meselem, Meselem, Türkiýede dollar 30 30 lira. Ol näme üçin bilýäňmi? Ol näme üçin? Parahorluk diýen zat bar diýip aýdyp otyr. Mysal üçin men okuwa girjek. Men pulum ýok okuwa girilemok. Ýa işe girjek. Pulum ýok işe girilemok. Puly barlar ýaşaýar, pul ýoklar ýaşanok. Her kimem, her kimem şonuň üçin bärde. Her kimem şonuň üçin bärde. Ortada. Her kimem şu bizem şonuň üçin bärde işleýäs. Parahorlaň, parahorlaň asty ýok ýatyp otyr. Nesip bolsa olam ýatar. Indi men şuny aýdaýyn. Indi, indi ýokary başda gurhany gulduranok, onam ýatladaýyn. Indi normal adam geçdi. Men öň men hem siziň pikiriňizde etdim. Ýöne şu iki ýylyň içinde Hudaý bar men köp zat üýtgedi Türkmenistanda. Ýo näme üýtgedi? Şony görkezsene. Salam aleyküm. Muhammed. Muhammed. Adam, ha aýdyber. Ee, sen okaýan diýdiň, dogrymy? Ha, okaýan men. Seniň ýaşyň kadar bizim okumuşlygymyz bar. Bak, Biz öz dilimde gürlejek. Ara sıra gaçýar da ýöne. Şu zatlar bolmanda da şatyr matyr diýip bize millet parasçylyk ondan soňra bar bizde. Näme üçin? Bak sen bu taýa gelip Türkmenistany ýamanlaýan. Siz önce dur ben gürleýin ondan sonra cevap berýän. Türkmenistany gürle Ýok tamam Türkmenistany gürle ýamanlan gürle. adamy bärde hökümet bilen hökümeti bu taýda bak millet her ýurduň öz adamy her halkyň özüni böyle hökümeti hökümeti böyle gürlemeye hakkı var. Yani no, normal doğal hakkı var. Doğru mu? Şu an bärde Türkmenistan var. Döwlet bilen hökümeti aýryp bilen bilde Aýryp bilme öwren ondan sonra gel bärde yorum ýap. Döwlet bilen hökümeti aýryp bilmän bärde bizi Türkmenistany ýamanlaýan türkmen näme üçin bir Nyýazow döwründe Nyýazow döwründe munýaly bir zat ýokdy halk mesele bunýaly derdini aýdyşa näme edip bilen ýokdy ýagny başga ýerlere gidip ýagny başga ýurtlara çykmaýardy ýagny Nyýazow döwründe ýa çykýardy onýaly çykmaýarlardy. Näme üçin? Bak bärde Türkmenistany ýamanlan adamy hökümete herkes özüniň dogal düşünjesini aýtmak mejbury zorunda ýani dogal hakky bar bärde. Çünki sen men o bizden önjekiler böyle özümiziň dogal hakkymyz barlygyny bilmänimiz üçin böyle mal mal gezenimiz üçin. Çünki häzir bundan sonra bundan sonra halk özüniň böyle hakky barlygyny öwrendi indi bu aýtmak zorunda ýani gerçege görüp de gözüňi ýummaly däl ýani. Bak eger normalny bolsalar bak diňe ahallylar aşgabatlylar näme üçin başga welaýatlary milletparazçylyk edip hemmejesine meselem marylylara-da daşoguzly lebaplara-da şatyr şatyr matyr diýip meselem bak ejesi jelep ýene näme diýip gürleýär bak näme üçin sözde bäş dogan bäş welaýat dälmi hany bäş dogan bäş welaýat. Ya koy 5 dogan 5 vilayet. Ya iki, iki kişi bir araya geldiği zaman birbirinin göğsüne etini yiyorlar. Ha, ony bilemem. Arkadaş kodamına kadar men menem bilemem. Ya bak, şuna göre, bak, mesela şunu Ayşe bak kim bolsa bak, bak aşağıda yazanlar da var bak. Aşağıda yazan nerede Türkmenistan'ı yamanlar bak bütün aktivistleri de gör yani ben şu güne kadar hiçbirinin yanına gelip de efirine koşulup böyle yorum yap, yapan adam da Bärde Türkmenistany ýamanlan adam ýok Türkmenistanyň bak hökümeti hökümete yorum yapıyor böyle. Hökümet bilen döwlet bak hökümet bilen döwlete yorum yapmanyň aýryjalygyny anlamyny bilmeli. Janly berýär menem janymy berjekdim. Ama ekonomik Tamam Arzu abla iki dakika müsaade etsen ben çıkacağım çünkü. Bak mesela diyelim ki ben şu Türkmenistana Türkmenistany ýamanlaýan diýenler var ya bu Hökümet bilen döwleti aýyrt edip bilmeýän mallar Dogry özleri. diýýäň, Bak dogry. Ejeye, Hawa. kakaya küfür Dogry. edip bak sögünip ýazanlar bar-a, onlaň işine gelen ýoksa bak bak ýüzde dogsany onlaryň da ýurt daşynda. Bu normalny bolsa bak menem Türkmenistan normalny bolsa sen eýe Türkmenistan men Türkmenistanda hiç bir zaman hiç bir şu taýda aýdanlar hiç biri Türkmenistan döwletini ýamanlanok bu hökümeti eleştirme hakkı bar. Men türkçe aýdan çünki de Şony näçe ýyldan eleştirmäge beri bile türküň gorkýanlar ganyny da bar-a ýetirmese bärde. türkçe Her dilini kimi öwrenişer. eleştirseň aktiwist diýip pikir edýärler. Ters düşünýär, İşte düşünje ýok şony hiç bak, kimde. şony aýryp Düşünje bilmän ýok, üçinler, düşünje. bak, şony aýryp bilmän üçinler indi bu ýere gelip, ýani eň ejiz zady bunlaryň eneye, ejeye, ataya söwmek bolýar. Milletparazçylyk etmek bu. Bak bu da dinimizce bak, Müslüman diýip gezer, az önce birisi geldi, İslam diýip şeyine profilinde Allah yazısı var. Tem bolýa ony ýaly eden bolsaň bak dogruga dogry ýalňyşa ýalňyş demediğin sürece sen yani senem menem böyle sürünmeye böyle Türklerin ya başka yurtluların bokunu temizlemeye mecbur bize. Yani çünkü mecbur näme üçin dogruya dogry ýalňyşa ýalňyş diýip aýryp bileňok. Yani diýip bileňok. Bak kim bolsa bolsun öňüňde garşyňda Gitler olsun kim bolsa bolsun sen dogruya dogry ýalňyşa sen dogry deseň de şo seni öldürmek istese öldürer ýalňyş diýseň de zaten öldürýär. Dogry my? Yani bir, bir adam akylly bir, bir sen dogry da dogry diýip öwreneli. Yani 5 dogan 5 welaýat 5 dogan ya bir işte bu Ahallaryň Aşgabatlaryň aýrymçylyk ýapan ýerlerine 5 wela diğer 4 welaýata gitdiği ýerde el üstünde tutulýar. Baş üstünde tutulýarlar myhmançylykda adam söýerlikde. Ama yo internete bäre gelip bara inter birbirimizin göşümüzü etimizi ýeriz dogry my? Yani gerek yok buna. Çünkü ben size şunu aytayım bak ince bir şey. Döwlet bilen hökümete aýryp aýryp ýap bildikden sonra gelin bärde watan dönügi diýin. Watan dönügi näme? Terrorist mi oldu? Terrorist bolup näme watanyna näme silah mı sıktı? Mermi mi sıktı? Mermiyi boş ver. Ha bak şu adam bärde gürleýänler erkekler hemme hemmejemiz 2 ýyl watan gorany ýapmadyk mı? Watanymyzy goramadyk mı? Bizim watan şimdi biz watany goradyk. Watan da bizim goramaly dälmi? Enemiz atamyz dälmi döwlet watan? Bir bärde bak döwlet e, hiçbir adam ene atasyna böyle ters gelmez bak. Hiçbir ene at, şey daha yanlışlık yapabilir. Ama döwlet bile hökümete ayırmayı öğren ondan sonra gelin vatan dönüğü falan diye. Dogry diýýäň. Bak anla diye de dönük diyor. Nämesi dönük? Şu taýda adamlar öz düşüncesini açsa nämesi dönük oluyor? Siz şu taýda e, siz ýagşy adam oňat adam bolsaňyz var ya başga welaýatlara ayırmazdınız. Başga welaýatlara Ony ayırmazdınız. gürlänler şeýtan, dogryny görüp gürlemedikler şeýtandyr. Bak do doğruya doğru yanlışa. Bak bak berde işte ben şunu aytacağım. Her zaman izleyen gören de hemmesi geler. Yok sen vatan Türkmenistan'ı götürýän ýene bir zat edýän satýan yani Türkmenistanda bu hökümete hökümete gürlenen gepi nädip siz döwlete gürlendi diýip hasap edip bileňiz. Erkek mi erkek mi erkek bolun la. Häzir bärde diýen ya işte bu ýaly etýän men prosto okamana ya prosto da gelmeli dälse. Normal hökümetiň bolsa sen öz ýurduňda okap öz ýurduňda döwlet işgäri bolup işlemelisi. Häzir men uniwersitet näçe ýyllap uniwersitet okany o dosýarlarym bar. Türkmenistana gitdi Türkmenistan o işlemek için 60 müň dollar pul soradylar. 60 müň dollary bolan adamyň näme işi bar ortaýda? Serediň watandaşlar. Konstitusiýa boýunça, kanun boýunça watan dönügi bilen watan dönügine kim diýilýändigi ýazyk kanunda. Kime watan dönügi diýmelidigi ýazyk. Siz gidiňde şony öwreniň. Men prosto öz söz azatlygymdan peýdalanýan. Ýagny meniň öz sözümi diýmäne hakym bar, öz hakymy talap etmäne hakym bar meniň. Meniň ýola çykyp elime hat alyp, ine meniň ine şuny ýaly hakym bar, men şuny talap edýän diýip Köşgüň öňüne barmana-da hakym bar. Konstitusiýanyň esasynda, söz azatlygynyň esasynda. Bärde sosial mediada gürlemeg aňyrda dursun, köşgüň öňüne hat alyp barmana-da hakym bar. Ine meniň şun ýaly arzym bar diýip. O watan dönüklik bolanok, ol söz azatlygyndan peýdalanmak bolýar. Hä bu han diýen kime ýalakanlar ölüm diýýär. Bärde ýalaka ýok her kim öz düşünjesini aýtýar. Mez proçim. Evet watandaşlar. Şu şu ugurda biz prosto bar ya hökümetiň ýekeje ädim etmegi ýeter. Oba hojalygyny dikeltmeli. Oba hojalygyny dikeltse her kime iş bolýar. Her kime çörek bolýar. Her kime ýaşaýyş şerti döreýär. Men seni diňleýän girýän men aktiwistem däl hiç kimem däl diňleýän ýöne ene özümiň kellämde mysylym meniň sen bar Alişer bar Anna bar dogry gürleýäňiz köp zat dogry gürleýäňiz ýöne aşakdan men okaýan ýazýarlar okaý olar kimler baranlar olar bar kellesi boş saman saman bärik gelýärler bärik gelýärler bara eşek ýaly işleýärler çagalary aňarda bar iýmäge çörek tapanok bärik gelip gürleýärler sen gitde bara Türkmenistanda Türkmenistanyň durumy gowy bolýan bolsa näme üçin bärik gelýäň Ýazýarlar bärde ýazýarlar bir topar ýazýarlar gürleýänler bar çykyp bara ýöne hudaý bardyr hudaý bardyr her ýerde her ýerde näme diýýär gowulyk ýol alýandyr hemme ýerde bu gün bolmasa ertir bäş ýyldan on ýyldan ýüz ýyldan alar ýerini ýerini tapar beýdip gitmez hemme ýerde kinoda kino görenimizden gowulyk iň soňunda gowulyk alýar kino görsegem Romanlardam şonuňky ýalak. Hemme ýerem şonuňky ýalak. Hawa. Berekella. Dogry aýdýaň. Şuň ýaly ine şu Gitler Germaniýasy bar ine ikinji jahan urşunda Germaniýanyň halky edil biziňkidenem on esse beterdi. Gurbanguly näme üçin Çykaryp goýbersene. Çykarsana meni. Bor bor. Indi men mysallar getirjekler size. Mysallar getirjek. O şu problemany düzetme itiň aňsady. Prosta hökümet oba hojalygyny ösdürmeli. Her kime çörek bolýar, her kime ýaşamak üçin jaý salyp bilýär. Meselem, bugdaýyň bahasyny 2000 manat däl-de, 500 dollar bolsa tonnasy bugdaýyň. Ana şonda sen hem-ä iýjek-içjegiňi tapýaň, hem jaý salýaň, hem maşyn alýaň. Hem bäş-on sany adama iş hem berip bilýäň. Ýeriňde işletmek üçin. Ýönekeýje oba hojalygyny ösdürmeli. Her kime şu Türkdäki türkmenleriň hemmesini Türkmenistana äkitmek üçin. Näme üçin ene-atalar bärde aglap, eňräp öz çagalaryndan aýraçylykda gezmeli? Ýönekeýje zat şol, şony etmeli. Ýöne şony edesi gelenok biziň hökümetiň. Diňe ol Aşgabatda Arkadag şäher ýa pylany şäher gurmany gowy görýär. Boldy bardym bir minut Abdylla salowmaleýkum. Waleýkim essalam hoş geldiň Emra. Agam sözüň gollaýan sözüm ýok dogry onyň ýöne türkmen diýlende bir zat bar aýlanaý türkmenistandan dogduk depäm diýýän men bir minut diňle meň diýjek bolýanym häzir türkmen diýlen ekan ýüz berseň bolanok agam ýatan öküze iým ýok diýýär türkmenistanyň liboý ýanynda gymyldasaň agam iş bar haýsy döwletine baraňdada laý ýöne açyk biziňkiler nähili bir zat görmedik bilýäňmi sen ýaňy diýip otyrsyňa dälireýär düşünýäň köpüräk pul düşýärä. O ýa arzymy kim arzuwmy gelip men diňläp otyryn gelip diýýän zadyny görýäňmi öz oglanlarymyz öz gyzlarymyz edýär eli bilen düşünýäň köpüräk pul tutýaň daga guraýar Türkmenistan kiçijik ýurdam bolsa sözüm ýok men Türkmenistanda ýaşaýan hä aýlanaýyn öz ýurdumdan dos düşünýäňmi Abdylla Hawa. Seň diýýäňi makullaýan dos ýöne ýaňky diýýäniň dogry dos seň aý özleri däldireýär düşünýäňmi. Ýok şol daşary ýurda çykyp bara adamlar öz energiýasyny başga tarapa ugrukdyrýarlarda. Hawa. Neme, meselem, sen ýurda gidesiň gelýär, ýakynlaryňy göresiň gelýär, bir islegleriň bar, arzuwlaryň bar, ýöne şolary edip bilmäniň üçin, şony ýatdan çykarmak bilen, meselem, çilim çekýäň, arak içýäň, narkotik ulanýaň, şo durmuşdan uzaklaşmak üçin, şol ýakynlaryňdan uzaklaşmak üçin. Ana, biziň adamlar nä derejä bardylar. Dagy näme Näme indi halkyň üçden biri daşarda bular mesräp çykdylarmyka aýyndan daşyna. Aý öz ýurduňdada gymyldasaň çörek barlaý agam haýsy taraba ýataňdada laý gezip bolýar aýly boý döwletdede bara ýöne özüň açyk özüň saklamaly baý ýa Abdyllaň diýşi ýaly açyk göz gyzarýanlar bar düşünýäňmi. Ýok gymyldanda däl baý bolaňda-da gün görüp bolanok o taýda ol aýa Bolýar gymyldanda agam ony ýalňyş gürleme bolýandyr ony beý diýseň Baý ýalňyş bolaňda-da ýaşap bolanok o ýurtda. Ýok ýaşap bolýar agam. Nirden ýaşap bolýar seň baýlygyňa çöküp otyrlar a nirden ýaşap bolýar. Ýok agam. Eýýäm sen panýataň başga panýataňam diýýä diýme gaty görme ýöne näme Türkmenistan menä gowy görýän gowy ýurt Adalat bolmaly ýaňy birinji oçur gazanmakdan Adalat bar agam nirde ýok adalat nirde ýok adalat Türkmenistanda. Adalat barmy Türkmenistanda? Nur aga, eşidýäňizmi meni? Aha. Aýdyber. Aýdyň. Eger onda adalat bar bolsa, şo taýda oňup bolýan bolsa, Aýdyň aýdyň. On million aýlygyň näme ýetýär? On million aýlyk bilen Hojalyk ekläp bolýarmy? Ne sorag? On million aýlyk bilen hojalyk ekläp bolýarmy? Men soragymy diňlejekmi sen? Adyň näme? Aç ses aç aç ses diýýär. Sen özüň haýsy döwletde şu wagt? Men ýurt daşynda bolatlar hökman däl ýöne şo soragyma jogap beriň. Ýurt daşynda dälmi sen? Sen ýurt daşynda bolsaň Türkmenistana gelip haýsy döwletde sen Işläňde Türkmenistan elli boý ýanynda gymyldaňda oýnaňda sen näme edeňdede 5000 manat 4000 manat aýlyk alýaň ondan beter saňa näme gerek daşary ýurt edip aýda men sen Kim 4000 5000 manat diňle diňle men diňle daşary ýurt edip aýda şu ta 3000 dollar uzatmaýan bilýän öýüňe laý. Mugallymlar işini taşlap gitmedi ha on ýaly ýaşa bilýän bolsaň Aý Nurana borlaý oňa ol owadan söz gerek dällaý dos. Waý 4000 5000 manat aýlyk alýan mugallymlar 2000 2500 manat aýlyk alýar nirden on müň 4000 manat 5000 manat. 5000 manat aýlyk alýar diýdiň. Men öz ine bir aý bolanok men öz klasdaşym geldi mugallym şol mugallym. 15 million zordan alýan, adam al olmasa 3 aý işläp gaýtdy mugallym çykdy. Onuň 15 milliony maňa goý beýle beýle diýýärdi. Ine maşyny. O 5000 manat alyp bilmeýän bolsa nähili alyp bolýar 5000 manat. Sen häzir öwret bir gitjek ýurt daşyna ýene atamyzy çagajyklarymyzy hemmeleri başyna gaýtjak ýa bärde. Aý garaz bir 5 manat bala gymyldasaň Türkmenistanda ýokdur alla ýagam. Bardyr men o zatlar. Menem şony diýemde Peýmuradan pul bar diýen ýok diýen. Volvo köplerden bar koneşne Volvo sürseň koneşne bar hemme kişä Volvo ýetdirýär. Agam men bir zat aýdaýyn 67 87 gep Volvo sürmekde däl. Öýüňde ýatyp o ondan oňa gidip men liboý döwletem welaýatam görýän öz oglanlarymyň ýüzüni ýuwjak däl. Türkmenistan beýdip ýere sokmaly däl pylan zat mollumlar näme çykyp gaýdýar diýýär. Sen mana men özüm ýurt daşyna gidip ben welaýatlara-da barýan. Biziňkiler ýaňy Abdylla diýdä oglan gyzlarymyzyň özi mesirgeýär. Özi mes köpbüllüşýär ol mara saklap bilen agazyn düşünýäňmi? Ýok. Indi bir kysam mesirgeýän bar diýip tutuş ýurdy bir deň aýakdan sürmeli däl. Ýok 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 Nurana. Hemra Hemra on ýaly däl. Serediň watandaşlar ýurt daşyna halkymyz çykýar adamlar oglanlar ýaşlar çykýar. Çykan çykandan soň öýüne gidesi gelýär. Öýüne gitmäne-de mümkinçilik ýok. Meselem sen işläp ýörsüň 500 dollar işläp ýörsüň Sen 1000 dollar berip öýüňe gidip gelip bileňok-a aýda, ýa bolmasa ýylda. Indi ýylda-ha gidýändir welin ýöne ýyldadam gidýän ýok-ow aňsat-aňsat. Ýöne sen bir ýyllap öz keleýiňden aýra nädip ýaşajak? Bir ýyllap öz keleýiňiň ýanynda ýatyp durman nädip ýaşajak? Organizm isleýär ýagny. Organizm isleýär, sen mejbur başga biriniň keleýiniň ýanyna gitmeli ýa başga biriniň ärine gitmeli, ýa bolmasa umumy şeraplardan çekilip bara çilim çekmeli, arak içmeli, keýp etmeli, umuman ýatdan çykarmaly sen durmuşy. Ol aýalyňy, äriňi, çagaňy ýatdan çykarmaly. Ýogsam sen bir ýyllap, iki ýyllap, bäş ýyllap, on ýyllap gezip bilmeýäň. Äý Abdylla jan meni diňle, men gardaşym hemmäňem türkmen, menä göbek ganyň hemmäň bir ýerden çykan. Hiçimem hiçime erbetlik ýok türkmeniň ýöne meň diýjek bolýanym erbet tarapda däl-äý menä düşünýäň meň özümem on gün öýde bolsam bir aý ýurt daşynda düşünýäňmi şony aýtjak bolýan meni hiç tarapdan hem erbetlik ýok düşünýäňmi hemmäňem türkmen hemmäňem göbegiň bir hemme ganyň bir dogry dämi. Elbetde. Şolaryň aladasyny edýäs daşary ýurtdaky. Indi men öýlenmeli-dä men. Öýlenmeli bolýan maňa hat näme ýazýarlar, galga ýazýarlar, 50 gramlyk gyzyl, onsoň pul palança palança 50 gramlyk pul näçe manat? Bilýäňmi? Bir 200 milliona 50 gramlyk almaly. Men 10 million aýlyk bilen şony öý produktama aýyryp, onuň näçe ýylda jemläp bilýän. Onsoň ondan daşary bar, ol toýuň beýleki eýleki zatlary, tuda-suda. O zatlar bar. Men näçe ýyla öýlenip bilen ortaça şo. Bir 5000 manat aýlyk aldym men. On millionam maň produktama gidýär. Ýa, ýa. 5 milliondan men näçe ýyl işlemeli bolýan şo öýlenmek üçin. Sen bara jigim jan. Sen jigim jan meni diňle. Sen haýsy welaýatda ýaşaýanam bolsaň Türkmenistanda meni diňle bir min. Gelip häzir alyp gelip alyp 25 gektar pagta ekseňem sen öýlenip bilýäňlaý. Etjek bolsaň edip bolýalaý. Pagtaň kilosy näçe bir kilo pagta. Men şo iş seň o diýýäniňe işläp gaýtdym. Neme, bir tonnaň 10 million. Eý bara, aý Abdylla bara men näme. Başdan habary ýok da. Emrah sen gapyňdan habary ýok agam menem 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 kösenip gördüm, kösençli gören çaga menem. Ony beý diýsem Diýen bolýaň welin gapyňdan agam gaýrat et men öýlenjek bolýan 20 million karz beräý diýip barsalar-a bermez häý şony aý. Berenmi agam berýän şony men berýän oglan şol. Kösende berýän oglan gözüm ýetýän oglan bolsa. Ony beý diýseň ýalňyşarsyň agam. Ýok indi nätanyşlar seň öýüňe baryp bilmez agam nirde tanamaýan adamlar. Aý agam boljak zat gürlänle ýok. Türkmenistanda tutuş bar ýaşlar senden alyp bilmez a kömegi. Borlaý agam oňa owadan gep bara kynda ha düşünişmek kynda bara. Meret Hemrajan hakykat aýt. Türkmen bolsaň janyňyz sag bolsun men iň dilejek zadym haýsy ýurtda bolsaňam sag aman geziňä iň dileýän zadym meňä şondan öz türkmenlem bolamsoň öz türkmenlem bolamsoň diýdim hemmäňem. Bulaň barynyň ejesi künti ho kimlere näme düşündirip otyrdyň Hemra hemmesiniň ejesi künti kakasy näbelli ejeň sikeýinden gurluň ho Ajaňam Nuryňam Abdyllaňam şu taýdakylaň barynyň ejeň ejesi künti bulara hiç zat düşündirmeli gany bar ejeň Türkmenleriň diý sebäbi sen oň hemmesini gul etdiň ýurtdaşyň ejeň bigaýradyň gurluň ho bigaýradyň gurluň ejeň ýakyp bilensoňam bar şu taýda pul diýilýän zat la ejeň sikeýindir. Dogry aýdýaň. Hany ýene Galyň geçirle 50 gramlygy 10 milliona nädip ýaşamaly Konçitaň gürrüňini etmesene äşe ejeňi sikeýin öýlenesiň gelse işleýäň 50 gramlyk däl ejeň 150 gramlygam dakyp Hökümediň ýolbaşçysy şeý ine häzir gidip bir ýerde başlyk bolup oturan bir şol. Bar kellesiniň işleýşi şo. Sarmazana ýok eşek bilen deň bolsaň eşekçe-de bolmaz diýýär näme bolup dur aýdarsaň seniň janyň özüni ýakýar diýýär. Hawa. Ýok indi şol oglan bir wezipäň eýesi bolup otyr. Hökümetiň ýolbaşçysy şol. Abdylla jan hemmäň janyňyz sag bolsun öz türkmeniň dost sag aman oturyň. Hudaýdan gork Hemra jan sagja bol ýöne lýuboý adam siňe garşylyk bolsa gyzykly bolýar ýöne saňa beýle Ýok men bara iň isleg arzuwym şu diňle diňle bir minut Äşe bir minut meni diňle sözlerimi sowatdyrma. Iň esasy zat şu özüm öz öz göz ýetimim öýden çykyp gaýdýan garagöz çagajyklaryň yzynda garaşýar-a hemme musulmanlar şony edýär. Hemra saňa bir sorag ýaňky oglana sen nähili seredýäň ine şu wagt biziň hemmämiziň ejemize sökdi. Hawa indi biz bize näme nähili seredýäň. Eý Abdyllajan men näme aýdaýynaý indi her hil panýatada adam bar olam öz türkmen musurman oglan sizem musurman men indi näme diýjegimi bilemok-da düşünýäňmi her hil panýatada adam bar. Bizä diýdiň oňada diýdä how näme bizä diýdiň. Nury näme diýdim oňa Nury Nury sen bir zat diýesiň gelýä näme diýdim agam aýdan ikimiz Bize gürleşelim. diýdiň-ä how bize diýdiň-ä owadan gürrüň etýäň diýip ýaňkam owadan gürrüň etmedim indi. Ýagşy Hemra diýenok Hemra düşündirjek bolma bulara diýdi ol Hemra az Men bara Nury men men size isleg arzuwymy aýdyp otyryn gowluk diläp otyryn garagöz çagalaň diýen Namyja Alladan boldy ýöne kent geldi-de sögüp gitdi-ä how şoňa indi bir agyz sözüň ýokmy indi şunça gowy zatlar aýdýana Sen tankytlaýaň sözüm sögüp diňle Nury sözüm diňle-de musurman bolsaň dilegim diýen Allajan öýüňde sag-amanja dolanyp baryp öýli-işikli bol diýip otyr-a bu dostum äşe düşünýäňmi. Men bir zat aýdaýyn, Nasyrjan, ine, ejem ýaranokda, ony baryp, sadaga bilen bolnisa baryp, wraçlar seň keseliň şeýle diýip dogrusyny aýdyp bilmediler-dä. Indi ýetjek ýerlerine ýetdi-dä, ýetdi-dä ejem ony. Onuň seň şeýle, şeýtseň şeýle bolýar diýip dogrusyny aýdyp bilmedi-dä wraçlar. Onuň nähili bir diýseň saňa, sözüm ýok prosto. Nädip ýaşamaly diýýäň bolsaň, nädip ýaşamaly? Gazananyň bedenine ýetenok. Ballyçylyk bar hiç kime görkezmesin men duşman ýaňky ol ejem bazara ýetip giden näme bilemok ýöne bally. Eý menä bara diňle ejem dogrusy aýtmagam bir hil gyrky täzelikde geçdi siz toýa ýetmek erbet zat ol iň esasy zat oň aňyrsynda erbet zatlar görünýär. Allah rahmet etsin Allajan. Ballyçylyk bara ýaňky on milliondan gazanypjyk ýygnap ýygnap bäş alty aýda ýygnanyňy alyp gidýän zat ballyçylyk Türkmenistanda. Ýöne diýjek bolýan. Nurjan o sözüňe düşünýänä gowy düşünýänä men bara hemme zada gowy düşünýän ýöne näme edeňdede ahyry Sagamanja çagalygyňda dolanyp gelmek diňe. Sen düşüneňok. Näme üçin düşüneňok men saňa aýdaýyn. Ýaňky oglan bara bir bir toplumyň ýolbaşçysy şol. Ine şon ýaly pikir edýän oglanlar kän. Ýagny men şu ýerde öz hakymy seret bir minut. Men şu ýerde öz hakymy talap edýän, meň ejeme ýetip sökmeli. Ýa bolmasa Serdar aga, ýa bolmasa Nur aga, Myrat Arslan. A umuman şu ýere çykyp öz derdini aýtýan indi bärde bir ýüz adama gelip gitdi bärik. Öz derdini aýdyp. Şolaň barsynyň ejesini sikeýin diýipdi o. Şol bir özem şonuň bir ol şoň arkasynda bir 20-30 müň adam töweregi bar şon ýaly pikir edýän. Şo derdini aýdýan adamlara sökmeli. Diýip Hawa, pikir näme üçin, edýän. näme üçin Hemrana seret, näme üçin hökmany suratda biz ýurtda ýaşajak bolsak, Arkadagy söýüp ýaşamaly, biziň Watana bolan söýgimiz Arkadaga bolan söýgi bilen hasaplanýar, ölçelýär. Näme üçin biz şolaň pikirinde bolmaly? Şolaň pikirinde bolmasak biz dönük, biz haýyn, biz näme üçin başga pikirde bolmaly? Allah Tagala ýaradypdyr-a herimizi her hile edip. Iň geň temada dogan dogan bilenem pikir gabat gelmeýän ýeri bar-a. Näme üçin onsoň tutuş ýurdy öz pikirleri bilen ýaşatjak bolýarlar? Men Aşgabat agam, Aşgabatda ýaşaýan men. Indi bir zat aýdaýyn, men şu taýda aýtmakam wiza düzetmek üçin Aşgabada bardym, Daşoguz stoýanka bir dakym näme bar dokumentlerim ýok, Daşoguz Daşoguz stoýanka bardym. Çykyp düşdüm welin polisiýalar geldi, näme içinde, şäheriň içinde aýlanýan polisiýalar geldi, geldi-de näme boldy agam diýsem, zatdan diýdi, şunýala şunýala düşündirdi, bir leksiýa okap berdi. Aý onuň näme boldy diýsek, zat sorady, wremenni. Ony nirede näme edip ýörtülersiňiz diýdi. Bizem aýtdyk, şu magat geldik, ertir irdenem yzymyza gidip barýas, oň üçin näme gerek diýsek, 72 sagatlyk näme, näme gerek diýýär. Aý, karoçe, pul almakda. Şeýle-şeýle diýip bolýar. Bize ýagdaýymyzy düşündirdi, şeýle, agşam boldy, dagy ikindi boldy. Geldik şu magat, ertir irden Alla ýetirse biz yzymyza gitjek, o agam şeýle diýýär, soň pulumyz ýok, ölçegli, özümiziň biriniň üstüne ýük bolup, bir jaýda üç bolup ýatyp gaýtdyk-laý soňunanda, indi şeýle-şeýle diýýän bolýar, düşünenoklar-da. Indi şoň näme özüň garaýşyň seň? Şol zat dogrumy onnoň? Myhman, prosta niräk barsaňam üç gün myhman alynýar. Seň öýüňe men barsam häzir bir gün bolmasa bir gün bir bakarsyň hak, hatda bir bir günjükde maňa Ýok. Ýa ilçi Men berer. öý meň öýüme geleňde üç gün däl, on üç günem alma, ol problema däl. Bu iki aýakly ýörýän adam bolsa ol myhman alynýar. O barada mesele ýok. O barada problema ýok. Ýöne indi ýaňky diýen sözüň soňunda häzir indi sen welaýatdan gelip şeýtdiň, ony şäherde zatda bolýan sluçlary sen bileňakda, düşünýäňmi? Oň yzynda ullakan sorag ýatyrdy häzir ol efirde-de men häzir ony edil aýtsam bolýamy bolanakmy düşünýäňmi? Men bilemok ony näme üçin beýleki welaýatlar edenok mysal üçin näçe Çärjewe ýa Mara Aşgabatlylar barsa ony ýaly edip bolanok. Ýok ýaňy düşündirdim men saňa. Aýam bir şey sorýar. O taýgam Aşgabatlylar gelip bir zat edip biler ýa Mara Lebaplylar gelip edip biler Lebaba Marylar olarda onýa zat ýok. Ýöne Aşgabada barýaň welin şo zat bar. Hemme ýerde horaz deň gygyrýar. Hemme ýerde horaz gygyrýar onyň dogry dos deň gygyrýar liboý ýeriň horazam bar. Hemra. Hemra. Ow ow. Seň diýýän köp sözüň dogry-da. Sen diýýäň Aşgabatda diýýäň Türkmenistanda diýýäň iş bar diýýäň 200 dollar tapyp bolýar diýýäň. Dogry tapyp bolýar 200 dollar däl-de 150 dollar 200 dollar tapjak bolsaň agyrrak iş işlemeli bolýaň. Ýöne hemme her kime öz neme etmeli däl öz özüň ýaly görmeli däl. Ogul Men öýlendirjek bar, doganjygym. çagalaryny okatjak bar. Soň Hawa. 200 dollar bilen sen diňe iýip içýäň. Sen soň çagalaryňa gyra pul taşlap üýşürip sen çagaň ulalyp otyr şolary okadyp bilýäňmi soň? Aý näme indi adam adamçylykda adam häzir näçe ýyl süýde men-ä bilip bolanakda Hudaý gülüp baksa näme Hudaý berse bendesi Nirden näme gülüp bakjak nirden gülüp bakjak Aý dogan her kim oňa pagta netiň oňa bugdaý netiň ekseň şat diýýäň bolsa bilemok men bugdaý ýöne. ekseň pagta ekseň ine gazanyp bolýa diýýäň her kim pagta ekip bilmeýärä her kim ony oňarmaýar her kimiň oňarýan öz işi bar dogrymy? Onuň dogry oňa oňa soragym ýok meň. Oňa Ýöne soragym her ýok. kim şu bizem bizem şonuň üçin bärde çagalarymyzy okatjak O agtyklarymyzy barada men okatjak. onyňa garşylygym ýok Arzuw onyňa garşylygym ýok. Men şu efire girenimiň sebäbi Bar öz türkmenden otyr meň dilegim Allajan garagöz çagajyklaryna sag aman dolansyn diýmek meňki düşünýäňmi. Bizem şol biziňkem şol bizem ýamanlygymyz ýok ýa ýamanlap oturamyzok ýa gelip Türkmenistany ýamanlap oturamyzok bu ýerde şu iş iş konusynda gürrüň açylýa iş ýok şo Türkmenistanda iş ýok girjek bolsaň para berýäň iki üç aýlygyňy berip girýäň iki üç aýam mugt işleýäň onsoň şo puly aljak bolup. Hemra sen tiktoga gir hä tiktoga girde umuman türkmenleri ine şu ýaýyn açýan türkmenleri täkip et takyp et şolar Iki sözüniň birisi, haçan Watanymyza gideris, haçan çagalarymyza gowşarys, haçan biz bagtly bolarys, haçan ýurdumyzdan girip-çykyp işläris. Diňe şon ýaly zat şolaryň bar maksatlary. Ýagny hä günde aglaşyp geňleşip oturýar aýal-gyzlarymyz. Olar sen ýaly Wolga sürüp bilenoklar, ýa bolmasa maşyn oňaryp bilenoklar. Olaryň bar başarýan zady çaga seretmek, maşgala seretmek. Abdyllajan onyň onyňa düşünýän hemme zada düşünýän men o kelläm gowy işleýär o zatlara Arzuwyň diýýänem dogry, onam dogry, ony goldaýan. Ýöne meň diýjek bolýan her hili ýagdaýda adam barda panýatada düşünýäňmi? Hawa. Ýöne bärik çykýalarda bara, ejeň ýa-da mämäň külküne näme gerek şo sözleri aýtmak. Sen diňle-de otur, saňa ýaramaýan bolsa çykda git. Sen Wah diňleme. Arzuwjan bize Ýöne her kim adamy dogry göwnüne gürrüň aýtýa, degse içiniň ýanan ýerini adama aýtýa. Her kim özüniň içiniň ýanan ýerini aýdýa. Men aýtýan zatlar başymdan geçen zady aýdyp beren ol ýalan zat aýdam ýok da hemme zat gürrüň beren zatlaryň hemmesem hakykatda görüp aýtdym aňyrda. Ha, berekella. Geldimi? Biziň köp türkmenlerimiz nähilek bilýäňmi? Biziň türkmenlerimiz bärik gel aňyrda aç ýörýärler, gürlemeýärler, bärik gelip bäş manat pul görýärler-de bara adam bolýarlar, bilýäňmi köpüsi şonýalak. Ýüzde altmyşy şonuňky ýalak. Şonuň üçin şu duruma düşýäs biz. Indi Abdyl bolýa doganjyklar musulman doganlar sagaman gelin kabul bolsun menä şu açyk işlem bar ýük alyp otyryn soňrak giren men Abdylla hemmäňe doganjyklarym sagaman gelin habarlaşarys. Sag bol sagaman işlagym size. Bor bolýa doganlar. Watandaşlar, şu Türkmenistany ine şu hemme problemalarymyzyň biziň şu işsizlikden, pulsuzlykdan gelýär. Şonuňam alajy bir oba hojalygyny dikeltmek. Şu gurlup duran Aşgabatda gurlup duran binalary dudurýan, oba hojalygyna üns berýän, traktor berýän, ondan soňam başga dökün berýän, ýerleri oňarýan, bir oba hojalygyny ösdürýän, bugdaýyňam kilesiniň bahasyny galdyrýan. Meselem, daýhan bir ýyllap işläp on million pul almaz ýalak, oňa bir 500 dollar pul berýän. Iň azyndan bir üç ýüz, 250 dollar. Oňa berýän şo puly. Her ýylda bir bir tonna bugdaý geçirseň, 250-300 dollar alýaň. Şonda biziň iýjegimizem tapýas, geýjegimizem tapýas, maşynam alýas, jaýam salýas. Şol ýönekeý şoň prosta şo bir süri boşuna men-menlik edilip gurulýan binalary dudurmaly. Men-menlikden edilýän şo Aşgabat gowumyşyn, Aşgabat apbakmyşyn, Aşgabat rekorda girdi. Şo sözlere, şo şol nemelere gerek ýok. O Aşgabadyň aşagynda näçe million adam ölüp ýaty, ýurt daşynda gul bolup ýaty. Şoňa şo şo zatlary etmäge gerek ýok. Prosta adam üçin-ä, döwlet adam üçin diýdiň-ä sen. Döwlet adam üçin bolsa adam üçin et-dä, döwleti ol binalar üçin etme-dä. Hawa bizem ýalan spektakl goýuň diýýäs hawa dogry aýdýaň ýagny spektakl goýuň diýýäs ýöne her ýyl ýylyň jemi jemlenýär ýa alty aýyň jemi jemlenýär telewizorda watan habarlaryna çykýar statistiki ösüşleri gürrüň beren bolup aý ynha geçen ýyla görä şunça ösdi munça ösdi ösen bolsa näme üçin bizi daşary ýurtda kösenip ýörüs waý össe biz duýmaly a ony halk bolup biz-ä duýamzok ösen zady tersine ösýän bolmagy mümkin ýöne ýalan spektaklyny goýuň diýýär hiç kime gerek däl-ä şol şol hiç kime gerek däl şo ösenligi ýalan spektakl. Şonam mertlerçe durup aýdybilmek gerek welin, ýok, sorasaňam, ýok, biz garaşsyzmyşyz, bitarapmyşyk aýtmaly dälmişik. Ol garaşsyzlyk ara, bitaraplyk ikisi başga zatlar, hakyňy talap etmek, aýtmak ol wapşe başga zat ol. Garaşsyz bolanymyz bilen men aýtmaly däldik sözüm ýok. Ýa bitarap bolanymyz bilenem aýtmaly däldik zat. Garaşsyzlyk bilen Salam bitaraplyk aleýkum belgiler täzeden. arada welin Waleýkim essalam. bilmän gürleýärler Şu internet gürleýärler. ýaňky Aşgabatly gitmänkä gelip gürlejekdim-dä men oňa şu özümiň başdan geçirenimi aýdyp berjekdim Aşgabada baranda. Biz aeroporda barýas, biletleri değişdirmeli, Aşgabada barmaly. Ýöne sen öz diliňde gürläp bileňok, men seniň diliňe düşünemok diýip bize bilet berjek-dä bolýa. Aşgabatda. Bize. Baldyzym bilen maňa. Menem şol ýaňky agentstwany başyna ýykdym şo ýerde şolaryň. Häzir başlygyňam ýanyna girerin, zazam ederin, sen türkmençe gürläp düşünip bileňok diýip. Bizi üç gezek mindirip düşürdiler. Ýok bilet eýle, ýok men saňa düşünemok. Biz bu zatlarymy ýaşamaly Aşgabatda. Da bizlerem türkmen-ä sen nädip düşüneňok? Sen düşüneňok diýmek bizleriň dilimize. Barýaň işe girmeli da iş bar Aşgabatda diýo da işe lebaply bolsaň alanoklara tutup goýberip otyrlara pasporty zatlary galyp gitdi çagalaryň inilerimiziň. Nädip işe girjek o ýerde? Girip bolanok şol Aşgabatda işe. Barýaň küňde tutup otyr, barýaň küňde tutup otyr. Balinsa barýaň tamam pul bar, pul kän Türkmenistanda-da işleseň tamam balinsaň ketde onkologiýa balinsasyna gitdik, çagalary alyp gitdik. Bir dogtoryň priýomyna girmek müň manat. Bez oçur girmek müň manat. Ýa-da sen girip tomografiýa etdireniň müň manat. E näçe aýlygym gidip otyr indi bir günüň iki günüň içinde. Bu zatlaram aýtmalydyr-a. Tanyş hem bir tanyş, tanyş bolmasa Aşgabatda. Meniň-ä tanyşymam ýokdy, zadymam ýokdy. Bir üç gün bolanymda meniň näçe müň dollarlarym gidip gitdi o ýerde analiz alana çenli. E tanyşsyz baran ölmelimi? Ýa puly ýok ölmelimi o ýerde? Başga welaýatdan sen äsgermejek bolýa agenstwa barsaň, düşünemok diliňe diýip. Ýok ine. Orsça gepleş onda. Hawa, şu blogerler bar, ine Çarja Üstki diýip bir bloger bar. Şonuň nemesini görmek Ine şo Çerçewskiniň profilinde prosmotr 500 müňe ýetýär o. Şoňa diline her kim düşünýär. Şony aşgabatlylar. Aşgabatlylar. Öz dilinde gürlýär. Aýnan öz dilinde gürlýär. Aýnan malades oglana. Hawa, ana şoňa. Ýöne barsaň tanyş gerek. Zagran pas zagran pasport almaly tanyş gerek. Pasport almaly tanyş gerek. Nika hatyn gerek tanyş gerek. Bolnisa barmaly tanyş. Ýok meniň tanyşym da. Men näme ölmelimi da? Oý. Ýok, o Aşgabat öýle, ýok pul. Eý, pul tapylar da, tapylar. 200 dollar tapylar, 200 dollar iki gün ýaşamagyňa ýetenok. Baryp gaýtdyga, görüp gaýtdyga. Ýöne ýürege düşdüňizle, ýöne dogry. Soňam, soňam hemme adam Aşgabatda işläp bilenok, ony akylyna, meýnine siňdirmeleri lazym. Alanoklar Aşgabada bizi. Türkiýeden gahar etýäs, oturma wiza berenok diýip. Aşgabatda bize oturma wiza berenok işte. Allah Allah. Şuny aýdaýyn diýip. Hawa, sag boluň, sag boluň, oturyň, şuny aýdaýyn diýdim. Okuma sen ine ýyrtarma agzyňy seňňem aşakdaky Merw. Düzgünli konuş az. Konuşdugym halamaýolsa git. Ýok bol. Dogrular agyr gelýän bolsa. Eh. Patgalymçylyk edip öläýdiňizle ýöne. Ýaňky biri aýtýa paspordym bar türkmen e türkmen paspordym bar Allah razy bolsun şo paspordy maňa beripdirler. Ýöne o paspordym hiç ýerde işe ýaranoga. Bar paspordym sag bolsun. Türkmenistandan gelseň goýup gelýäň hiç diňe samolýoda münmäge bolýa başga nämä ýaraýar. Eh ýürege düşdüňiz pasport bar pasport bar. Bar pasport. Şo pasportyň indi abraýyny götermek üçin her kime berenoklar. Şeýdip abraýyny göterýärler o pasportyň. Ýok. Eý, oturyp gördüm, gürlemän gördüm, diňläp gördüm-da, şol Türkmenistanda baryp, bir iki aý ýaşap, çagalarym ýanynda bolup, ýurduň ýanynda görüp, bolup, göremsoň gaty etkilendim bu zatlardan. Gaty agyr degdi. Çagajyklarymyzyň Çagajyklaryňyz käbir jelep sen o sen diýjek saňa bir zat diýjek hemmäňize. Çagajyklaryňyz sizi özlerinden öz ýurduňyzda baralgyn içýär. Mekdepleriň daşy baralgyn bolup ýatýar. Çagalaryňyza içiňiz köýsün. Çagajyklaryňyz baralgynyň etkisinde Red Bulluň etkisinde gezýär. Biraz bolsada hakykaty görüň aglamajak mala nerwime degdi häzir şu zatlar. Öz çagaňyza nebsiňiz agrasyn tupoý tuparellar bar. Oskorblýat etmek islämok çagalaryňyz Red Bulluň içine baralgyn goşup içip Mekdebiň daşy baralgyndan doly eşekler. Kelläňizi işlediň çagalaryňyza ýüregiňiz agyrsyn. Onda Ýeter wideo ýa. gördüňmi aýalla ony ol bir mişkaň içine girip biri doglan gün gutlaýar ony onam ejesidir öýdüp çagajyk. Şo wideo meni öldürdi ha şo wideo meni öldürdi çagajyklaryňyz sizlere garaşýar çagajyklaryňyz aeroportdan düşýäň weli bir saat aýrylman ýapyşyp galýarlar eger siziň bu hoşuňyza gidýorsa daşary ýurtdasyňyzdyr aleýkim selam be. Öldürdiňizle ýurdum paspordym ýurdumyz gowy memleketimiz gowy organik mewelerimiz bar sebzelerimiz bar ýöne ýetenok çok şükür paspordymyz bar diňe samolýoda münmäge bolýar başga itiň bokuna ýaranok Menem şu Ana şon Hindistanda ýaly. birä Hindistanda menem. Ýaman gahar geldi o doganymyz ýaman gahar. Ýaman gaharly geldim içim çişdi ýüregim çişdi gyzymyň wideosy telefonym bozuldy goýardym da tiktoga da Ejemiň jany sag bolsun ömri uzak bolsun ýöne ejem ýanymyzda galsyn hiç bir eje daşary ýurda gitmesin diýen bir dilegi barda çaganyň ýüregim param parça Ana şo hemme etmäýin-ä. çagalaryň dilegi şo. Hemme çagalaryň dilegi şo. Diňe siziňki däl şo. Adam bolaýyň birazajyk bolsada gaýrat ediň adam boluň gorkmaň hiç kim hiç zat edenok size diňe içiňizden dogry öz pikiriňizi aýdyň ýani tamam siz aktiwist däl bizem hiç birimiz tamammy. Ýöne gorkmaň. Work, work, türkmeniň hemmesi aktiwist, türkmen halky aktiwist. Kim bolýar wapşe aktiwist kim Ýok, bolýar? türkmen halky durşuna aktiwist diýen, türkmen halky aktiwist bolan öň. Hemmesem aktiwist bolan. TikTokda bazı aýallara diýjäm, agalar gepiňizi böljek, zamanym azda, işde men, agalar gepiňizi böljek, bazı aýallara diýorum. Tiktogyňyzda ýobrlaňyzdan gepleşmäň goýuňda çagalaryňyzdan ilgileniňde mekdepde näme alyp içýöň kimler näçinji klas çagalar näme içýö diýip soraň tiktogyňyzy goýuňda ýada ýurduňyza baryp geliň gaçak dälleriňiz barymdan ýa çalyşmaşdyp çagalaryňyzy görüň Näme etýäler? Durumy nähili? Görüň, gaçak galýoňyz-a gorkýoňyz, waý soň yzymyza gelip bilmez. Ýa ýobrlamyzy goýup gitmäge gorkýoňyz-a, dogrumy? Barman çagalaryňyza ilgileniň görüň, çagalaryňyz ne durumda. Soň Türkmenistana, hä, geliňdäm, soň meň bilen goňşuň meň ýüzüme garaň, ýok Jennet seňki ýalan eken diýip, geliňdäm ýüzüme tüýküriň. Men duraryn şu duran ýerimde. Duýduňyzmy heleýler? Orda aşakdan oturyp garkyldaşmaňlar. Dawaýte hemmäňize kolaý gelsin, işim bar çykýoryn. Çok teşekkür ederiz. Waleýkim essalam hoş geldiň Nohur. Abdylla bir zat sorasam bolarmy agam senden? Ýerlik ýok gepledi. Alo. Agam şu tiktokda aýdýan aýdýan zatlaň bar agam. Ol sen şu mahat türkde dämi agam? Hawa hawa. Ondan şu aýdýan zatlaňy özüň hiç hili çekineňokmy ondan? Gorkýan çekinýän öldürerler. Kemal, Kemal Nohur nämeden çekinsin ol? Ol adam nämeden çekinsin? Dogryny aýtsa, nämeden çekinsin? Senden çekinsin. Ýok erkek-ä aýdanda. Erkek ýaly aýtýan bolsaň men saňa erkek ýaly jogap bereýin. Nämeden çekinsin şol adam? Erkek ýaly aýtma gitde Taksime gitde Taksimde aýt ony bolýamy? Jigim, kim bolsaňam, haýsy nohur bolsaňam bolýamy? Bärik gelip propaganda ýöretjek bolma özüňçe. Ýok, men ony propaganda ýöredemok. Tak sorag berýän şony. Ýok men düşünýän. Sorag ber, sorag, sen sorag berýän zadyňy özüň düşüneňok. Kimden näme näme diýip özüň düşüneňok. Bir wagtlar bar nohur. Men saňa aýdaýyn. Bir wagtlar biziň halkymyz gylyjyň gylyjyň aşagynda bolsa-da hakykaty gürläpdirler. Gylyç bilen kellesini aljak bolup dur. Bolýar bolýar bolýar. Gürläpdirler. Ana şon ýaly bolmaly indi biz mundan soň. Ine daşary ýurtlarda şon ýaly. Meselem 15 Temmuzda Tankyň özüne öňüne özüni zyňdylar öz halk öz hakyny goramak üçin öz hökümetini goramak üçin. Nohur sen Kurtuluş Nohur sen Kurtuluş Osmany bir görsen bolýamy gowy edip türkmeniň o zadyny görsen. Özüň görüp oturaýda kur. Rебята, здравствуйте, я уже Men gördüm полчаса bilýän men сижу. özüm taryh mugallym meniň men hemme zady bilýän men geçmişimizi bilýän men eşitdiň. С праздником! Türkmenistanyň geçmişem bolmaz geljegem bolmaz seniňki ýalaklar bilen. Salam aleyküm. Ой, salam aleyküm. Вот тоже один поздоровался. О, Dina dava siziňki baýramçylyk все-таки с праздником. Pranikam, pranikam. Kemal Nohurlar näme baryňyz birlikde saldyraň ýeke ýekeden jogap berseňiz bolanokmy? Menem şoňa jogap berilemok. Zor bolan. Ýok Kemal dur dur dur. Adwokatmy sen däli däli doky diýýämisin? Arzu Adwokatmy? sen Kemal dursana bir adwokatmy minut. sen? Sen sen dursana. Sen bir minut dur. Men Abdylla sorag berdim men. Ýuwulmadyk çemçe bar burnuny kakmasy bar. Ýuwulmadyk çemçe sen ol gara girip adwokatçylyk et. Adwokatçy adwokat bolsaň gidip Kerwenderiň merkezlerinde ýatyr-a şolara adwokatlyk ýap gitde. Arzuw bir zat sorasam bolarmy dogan? Inen siýýän ýerine çykaryn däli. Arzuw. Sökme, sökden çykarar. Neme, watandaşlar, bu günki biziň temamyz umumy şu türkmen halky Türkmenistanda näme etmeli? Türkmenistanda nädip ýaşamaly? Mesele. Ýok men çykjak agam ýekeje bir zat şu Arzuwa sorag beräýinmi? Ber ber ber. Dogan girişime zat edip başla men hiç zat diýmedim aslynda diňe takçyny soramak üçin girdim başga zat diýmedim. Abdylla. Ýöne sen köpräk sorag bermeli. Diňe bir Türkmenistany bir türkmen halkyna bir söýýän bolsaň halkyňy olara hormat goýýan bolsaň şolara kömek etmek üçin eliňden gelenini etmeli. Günde efirlere gidip gelmeli, talap etmeli, näme etmeli bolsa etmeli. Şol indi Ýaş gelin gyzlarymyz şu ýerde aglaşyp ýatyrlar-ow tiktokda bara. Çagalarymyz görüp bilemzok näme etmeli diýip bara. A kto их туда заставлял ýaş bolup ехать? Waş vlast Именно власть заставили. Вот именно. Наша, наша власть, я никогда не, никогда, не, никогда не скажу. Я сейчас нахожусь в другой стране, правильно? Меня никто не заставлял. У меня 16-летний ребенок сейчас школу заканчивает, но при этом ни в чем не нуждается. Никто не заставлял. Руки есть, ноги есть, пусть унитазы моют. Они пизду раздают. Они подумали, турки будут хорошо давать, да хер с ним. Турки, чтобы дать, они должны, они дадут, но они потом в три раза больше заберут. Ты лучше, ты, ты, да, ты лучше, ты, ты лучше, ты лучше с нашим туркменом пойди, ты лучше иди с туркменом нашим хлопок собери за один манат 50 копеек, нежели ты будешь в чужой стране потом сидеть и плакаться в этом же тиктоке, как мне плохо. Я хочу к ребенку. Соберись и езжай домой, все. Я логично говорю, сидят ноют, плохо им. Я тоже поддерживаю тебя. Логично. Хорошо головой, если будем мы, мы там сидеть, если бы да, в свое время взялись бы за ум, образование получили бы нормально, дальше бы этот мы бы все равно бы находились бы и у себя бы работали. Сидели бы эти же 10 миллионов можно накопить. Работали, сидели бы эти же 10 миллионов можно накопить. Nifretdi. Nigde nirede такого нет. Такого нет. Nigde Salam в aleýkum. мире нету такого. Чтобы половина народа вышла за границы работать. Nigde нету. Только в Туркменистане. Знаете, просто здравствуйте всем. Türkmençe de bilýän, türkçe de bilýän ýöne şu gyza jogap beresim gelýär. Goparyp bara Знаете, eýlip мы у нас topana. у всех Bir dakika Doğancığım. Мы все здесь находимся. Herkes başka yerlerde, herkes. Herkes çagasynyň ýanyna däl, ejesiniň, kakasynyň mezaryna bile gidemiyor, ölümini gömmäne gidemiyor. Mesela ben gidemedim. Ve kaderine göre ýaşamany mahkum bırakılmış türkmenler. Içinde kän zat aýdasy gelýär, aýdybilmän gorkup oturan türkmenler. Hakyky zat hakykydyr. Bu şu wagt ýa şu wagtky prezident, şu wagtky döwür, oň bilen alakasy ýok. Türkmenleriň hökümeti şuňalap gelýär, şuňalam gider. Nirepisiz? Bolşuňyza görä ýaşaberiň, hiç kime zarar bermän gezenje ýeriňizde. 5 manat gazanyp çagajyklaryňyzy ugratýaňyz, ejeňizi, bolnoýlaryňyzy ugratýaňyz. Dünýä şoňalap. Вот именно. Bähbitler gidenokmy Вот başga именно. ýerlere? Her kim Ходить gitýär. вот это... Нет, я не осуждаю, я и при этом говорю, я тоже в чужой стране сейчас нахожусь. Просто У меня мы тоже все дети. так и привыкли. Мы, мы, с- мы мол- Ну молча плакаться живем зачем? в Он, своем нет, он городе. сейчас, он просто, нет, он просто сейчас так сказал, что они приезжают, они приезжают, они приезжают. Nefretli diýýän, nefretli diýýän, näme diýýän? Никто Я- свою горю не сама не видит. Чужие всегда göz üstündedir. Hiç kim öz ýarasyna näme ederken diýip oturyp, aýny ýarasy başga-da bolýar, o sowet kän beren bolýar. А потом получается со стороны, со стороны люди вот так. И даже сейчас элементарно, мы- и даже просто Ай, согласитесь, мы şu сейчас Ruhdan aýralyň, элементарно с menem одного, düşünmez с одного, с одного государства находимся, да, и мы Men гавкаемся. gördük, hemme zady gördük biz. Gördük, тоже мы собирали. Я тебе одного скажу. У нас мы в большом кризисе, и этого никто не, э, Вот не я знаете, о решает. чем Не думаю? собраться реш- э, не TikTokda, собраться TikTokda решать zaten men ine 2016-da gyzyma gaýtdym da bäri. Türkde men. TikTokda şu wagt owadan-owadan jaýlar görkezýärler, salynan howlular, şato ýaly. Men diňe bir zady bolsun Allajan memleketimizde hemme zat gowy bolsun. Ýöne şo jaýda kim ýaşap bilýär, şony düşünýänler Hudaý bar doganlar. Şo jaýda kim ýaşap bilýär? Men şony ýaman gaýgy edip düşünýän, gaýgy edemok men ýerim üçin etýän. Ýaşap bilen bardyr. Ýöne belli bir ýerde belli bir adamlar bardyr. Biri ýer, biri bakar biziň Türkmenistanymyz näme edeli? Biz bilen zadymyz ýok. O ýüzden bir-biriniň ýerisinem oýnamaň. Men ýörite şonuň bilen göreşmek üçin şu ýerde oturyp. Sen oturanyň bilen hiç zat düzedip bilmeýäň Abdulla. Hiç zat düzedip bilmeýäň, diňe özüňe duşman gazanarsyň. Her kimem içindäkini aýdasy gelýän aýdy bilenok bärde meni izlärler görerler diýip. Ony aýdy bilmenem ýerçiler bir-biriňize kliwat etmäne gerek ýok. Düzeler, haçan düzeler? Pullar geçer, düzeler. Öňküde-de närazydylar. Munda-da närazylar. Bu patyşahlyk dewam eder durarmyň tohumy tiji bitmez arkasyndan ýene birini goýarlar. Sebäbi bizde vlast ýok. Aham, aham alasam bardyr, gitmez beýdip. Waý bizden öňjäkilerem şoňalak arzuw dowam. Biz näçe ýaşymyzda? 40 ýaşynda menä. Gelen 40 ýyl ondan-da şu durumdy. Waý öň ha o Işi çözmek itiň aňsady. Şu işi problemany çözmek itiň aňsady. Ýöne prosta ekonomiski problema. Şony bir oba hojalygyny dikeltmek ýeterlik bizde. Şu ýurt Abdulla. daşyndaky adamlary, ýurt daşyndaky adamlary getirmek üçin ekonomi oba hojalygyny dikeltmek ýeterlik. Oba hojalygyny nädip dikeltmeli? Wara, bak. Buğdaýyň, pagtanyň bahasyny gymmatlatmaly. Daýhan Gara özüňe döneýin. Bu daşaryk çykan adamlar Türkiýe Türkmenistana pul ugradanokmy? Meň arzuwym bar, dogrumy? Men öz Türkmenistanda mek dükkan açaýyn, bir zatlar edeýin, öseli, gowy bolaly. Wa berýärlermi wazmožnost saňa? Hak berýärlermi? Berenoklar. Ona töle, muna töle. Meň oglanjygym, meň kakymdan galan miras malymyz bar. Arslan diýdim. Можно о чем-то хорошем поговорить, а? Это не хороший программа, neme, saýt. Sen o хороший zat gep berme, öýtme bärik gelip. Bärde diňe ýerimi çydatýan saýt bäri. Men mydama aşakda diňläp oturýardym. Eşdäm agam. Iller diýibilmän, aýdybilmän baran ýerimi çydatyp bir-birini klewat etýän saýt. Abdylla. Gerçek. Meniň maksadym bar-aý, birje minut garaş, Nohut. Meniň maksadym ösmek üçin däl. Türkmenistanda ösüp ýaşamak däl meniň maksadym. Meniň maksadym ýönekeýje şu ýurt daşyndaky aglaýan gelin-gyzlar bar-a. Merjen sesiňi ýapsana, goh kän gelýär. Şu ýönekeýje aýal-gyzlar bar-a, ýurt daşynda aglap, eňräp, bozulyp ýören aýal-gyzlar. Şolary ýurduň içinde işletmek. Şolary ýurduň içinde işletmek üçin hem ýönekeý bir oba hojalygyny ösdürmek ýeterlik. Şolara bir bugdaýyň Sen bahasyny bozuljak aýaly nädip tutjak? Bozulsa men bozulmaly, men ony eşidemedim. Bozulasy gelen sen tutubilmeýäň ony diýme, aňarda detýäler o arkaýyn olar ony. Ona geç. Indikiler Haksyzmy bozulmasyn men? diýýär. Indikiler bozulmasyn. Sebäbi sen 5 ýyllap, 10 ýyllap ýurduň içine gitmeseň, sen mejbur organizmiňi bir bir zatlar etmeli, sen organizmiň talap edýär senden. Ony boş ber. Ýöne ýönekeýje şo zatlary etmänem diňe işe gidip gelip gören, ýöne gijeler ýatman aglaýan gelin-gyzlarymyz bar. Ana şolara. Şo ýerde şert döretmek meniň maksadym. Şo ýerde ýaşamak üçin. Muňa jemaň arda aglaýar Sen o taýda o taýda turup hiç zat döredip bilmeýäňä dostum pikirlenip gördüňmi sen? Abdylla. Gelip şo hemme aýal-gyzlar şo ýere gelip gürlese, men ýörite bir işler etjek. Waý doganjygym. Agam eşitýäňmi ýekeje munda agam ýekeje men gürläýin-de. Agam sen şu gepleýän zatlaryňa özüň gorkaňok mundan. Sen ömrüňe bärde galmaýaň dogrymy agam? Gorkýan, gorkýan jan dogan, ýöne gorkýan. Men ýöne görseň şu öz halkymyň kösenýändigini Ýok, ýekeje munda agam, ýekeje munda, ýekeje munda sözüňi bölýän agam. Ýok, gorkýanyň düşünýän men saňa. Nämä gerek şunýa biderek panikala döretme gerek däl agam o. Dogrymy? Panik döredenok bu aýtjak bolýa şu bolýan zatlary gündeme getirip şu zatlary gepleşip oturasy gelýär. Ýok, Ýerçilik etmeli diňe. gepleşeniň bilen düzelýän zat bolsa dogrymy? Düzelenok şol. Abdylla bir sorag bar. Dokuň açdan ga habary ýok, bolmaýaram hiç Abdylla. haçan. Bir minut maňa söz berseň. Ýaňy aýtdyň daşary ýurtdaky aýal gelin gyzlar aglap ýörler ýoldan çykdy bozuldy diýeňdä dogrymy? Käbiri, käbiri. Käbiri, menem oňa goşulýan, käbiri. Ýüzde ýüz diýemok menem. Käbiri. Şolara sebäp bolan kim? Imенно häzirki syýasat. Dur, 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 Kemaljan, ýok, özleri däl. Özleri däl. Durmuş däl, bir minut dur. Bir minut sözüm, mysal getirjek-dä. Biziň erkeklerimiz meslige çydamady. Kimi alkohola, kimi narkotige ulandy. Dogrumy, ýalanmy? Hemmäň şaýat. Meslikden däl. Meslikden dost. Ýok, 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 çaga, sen aýdýaň-a ekonomik neme diýýäň, oba hojalygy çökerdenem ýene narkomanyň bir ujy gelýär. Kim, kimsi tanka satdy, kimsi keçe satdy, kimsi haly satdy. Ýalan bolsa-da meň ýüzüme tüýkür daş akdyňaý. Şo temada ýalan bolsa meň ýüzüme tüýkür. Seret sen o Saparmyrat döwrüni aýdýaň, narkomançylyk döwrüni aýdýaň. Häzirem bar, häzirem bar. Häzir bar ýöne häzirkiler ol narkotigiň bol bolany üçin edenoklarda häzirkiler bir durmuşdan uzaklaşmak üçin edýärler. Meselem obalarda, mekdeplerde çagalar nemäniň içine gülçynarmy, çynar, çynar nämemi ne napitik bar-a Şonuň içine baralgin goýýarlar. Baralgin goýup, şony çogduryp, narkotik görnüşinde şony içýärler-de, keýpini Gördüňmi agam şony gözüň bilen gördüňmi agam? Gözüm bilen gören gördümem, görenlerim bar. Edýärler, edýärler, menem eşitdim şony, bar şol. Şony edýärler. Şony Ýa beý diýme agam, ýalandyr o zatlar. Onsoň şol Uly eşekden kiçi eşek bok iýmäni öwrener diýýär. Abdylla men şony getirjek bolup sen türkmen milletimiz bar özi şoňa boýun bolýar. Sen prezidentimizi hiç wagt garalap bilmersiň. Ýurduňam garalap bilmersiň, halkyňam garalap bilmersiň. Biziňki mes. Bir zaman. Alo, diňläýä bir minut, jaň kaklan ýalakla. Öň Türkmenistanda TikTok ýer gördüňizmi? Ha? Öň Türkmenistanda TikTok ýer gördüňizmi? Aeroportdan geçip akylly bolýaňyzmy? Ýok, her wagtam, her wagtam, her wagtam dilim uzyn. Diňle, diňlesene meni, diňle. Öň imo ulanyp ýören adammy? Bärik gelip, oňa muňa diýip gaz berip oturmaň adamlar, ow. Adama gaz beren Abdylla gaz berip dur. Dur, diňle meni. Sen öň girip gördüňmi? Hiç kim hiç kime gaz berenok. Daşy dowam et girmediň. Adam satyp durma o. Ha, düşdüň dämi? Ömürlik şol orta asyrlarda ýaşa diýýämiň? Ýa diňe imony ulan, diňe mal bolup gez diýýämiň sen bize? Men mal däl Hudaýa şükür mal bol men saňa dur Abdylla sen gepi sözi nirä çekip otyň mal bolman kaý bolýan sen özüň Dünýä ösmelýäň imенно türkmen halkyny sen özüň aldyň ony Watandaşlar biz dünýä bilen öňe gitjek bolsak, ösjek bolsak hökman internet ulanmaly. Hökman Facebook, hökman YouTube, hökman Instagram hemmesini ulanmaly. Çünki olarda diňe bir zyýan gelenok olardan, olardan ullakan peýda gelýär. Meselem, uniwersitete gitmän YouTubedan mollumlary görüp öwrenip bolýar, bilim alyp bolýar. Bilimiň känligi esasy mesele. Bilimiň, ylymyň internetde känligi. Sen onda şu zatlar barada gürlemeli dostum. Internet diýen zat saňa mümkinçilik Hakyky döwlet dogry aýdýaň agam. Abdylla internedem men saňa goşulýan ýaňy öz agzyň bilen aýtdyň napitga ony muny goşup diýäň sen neme edýä diýäň kim sebäp bolýa ýenede meslik meslik men saňa şony düşündiremok sen narkotik narkotik meslik dämi kim dämi. Meslikden edýänem bar ýöne terbiýesizlikden hem edýän bar. Sebäbi ene-atasy ýanynda. Eşitýäň ony hiç kim hökümet saňa hökümet saňa şony ýasa diýip berenok eliňe derman diýip çykaýar şo balergin dogry däl kelle agyr zat. Hökümetiň onuň düýbünde bar günäsi. Edil hökümet saňa et diýip berenok ony bolmandyr. Eşitýäň agam. Sen näçe gürläniň bilenem ýöne hökümete garşy çykyp bilmeň agam sen. Men çykmak niýetimem ýok. Ýok bu zatlar ýok. Işdäwe çykarmak üçin birinjilik bilen men garşy alaýsyn. Çykanok hökmede ýüzlenýär Abdylla döwlet. eşitýäň agam ýekeje munt. Hökmede ýüzlenilýär düşündiňmi. Arzuw dogan ýekeje munt men gürläýin dogan. Ýok gurulýan soň bu zatlar soň yzyny göreňok mundan näme boljagyny zadyny. Seret ýene şoňa getirýärde. Men saňa ýaňja aýtdym näme etse etsin meni götüne soksun ýöne halkyň problemasyny çözsün. Halkyň meselesini çözsün. Ýok problema çözmek saňa galan däldir agamjan. Dogry dälmi? Kemaljan bir minut seňem soragyňa jogap bereýin Kemal Kemal Nuhur bir minut sözüňe jogap bereýin. Halkyň mesele halkyň meselesini çözüp bara çözülip otyrka ýeriň mugt berilýär. Ine biz türkde bolup ýörüs satyn alýarlar bärde ýeri. Dogrymy? Toguň gazyň mut, toguň gazyň mut, suwuň mut. Bir aýlyga men ömrüme gara 20 ýyldan bäri özüm gurbetde işläp ýörün. Türkmenistanda-da, Aşgabat 5 welaýatynda-da işledim. Bir aýlygyň bilen 6 aý geçinip bilýärdik. Boş ýatsagam, iş bolmasa-da, gurluşykda işläp. O döwür geçmişde galdy. Geçmişde däl, men 2018-de geldim men Türkiýe. 2018-de soň üýtgedi. Menem 2018-de geldim. Men ondan öňem ýurt daşynda Katarda diýdi, ýene-de diýdi, işläp ýören oglan men. Ýöne alty aý geçinip nädip bir aýlyk ýöne biziňkiler meslik diýme şoňa direjek bolýan hiç kim ony bir edenok kabulam edenok. Selam aleýkum gowmysyňyz işleriňiz gowmy dostlar. Ýok şo zatlary. Bak Nokur saňa bir zat aýtjak ha. Nokur Däli saňa şo bir zat zatlary işlän işledim diýýän dogry dälmi agam? Hawa. Şo zatlary işlediň zat etdiň şoňa şükür edip ýaşabermeli dogrymy nirde bolsaňam. Ýöne Hudaýa şükür ýaşap Türkmenistanda ýör. dogry dälmi agam? Nokur, Nokur, saňa bir zat aýtjak bolýan. Seret, sen şo Abdylla diýeň, diýeň-de soraýaň. Sen gorkaňokmy şu zatdan aýtman diýeň. Şo özüňem girip gorkaňokmy şu gepden özüňem goşulyp dursuň biziň aramyzda. Özüň gorkaňokmy şu Diňle zatlardan? Mekgejam saňa sorag bereýin agam. Ýok men, gara meniň soragyma jogap ber sen şu meniň soragyma. Sen özüňem girip şu, şu wagt özüňem girip, gara özüňem girip köp zat geplere makullap dursuň, dogry diýeň diýeň. Özüň gorkaňokmy şu gepden dogrusyny aýtyp duran wagtyň? Gorkup durunmy? Gorkup men işine gepledimmi? Aýdyň aýdyň-da ýüzüme. Ýok Abdullam niçin gep aýdanok aber Abdullam niçin gürrüň edenok. Hakykaty aýdýas biz. Ýok düşündim Hakykaty indi. aýdýan bolsa, Ýekeje men hakykaty ýekeje aýdýan bolsa ýekeje millete däli. miting tapmak bolýar. Ýekeje Muňky däli. grup grup geçýär munuňky. Ýok ýekeje munda. Kaktus men ýekeje lisine gürledim muştada aýdaň hemmäňiz. Abdullam Abdullam liçnat gürlänok a. Abdulla ýüzlenip dur. Haýyş edip dur. Ýüzlenýän bolsa men liçni biraz gürledimmi diýende şuma. Aý sen senem şu wagt sen Abdulla gar. Gorkuzjak bolýa. Hawa. Kim menmi? Ýüzlenýän adam Aý gorkmaly. isleseň isleseň gorkam islemeseň ol öz aladaň a men prosto aýdýan Ol saňa. eýýäm hökümetiň jenaýatçydygyny aňladýar. Eger-de Şu wagt bar a sen aýdyn. Bizlerde bar a bizler Türkmenistanda millet magana millet paraslyk bar bizlerde. Şu wagt gorkaňokmy diýeňde öý diýeň öýden. Biziň öz ýurdumyzda millet paraslyk bar. Millet paraslyk. Nirde bar? Nirde bar? Bolam näme janyň eşdäňmi kaktus. Ikisiniň arasynda gürleýän sen milletparaçylyk sen wara ýüzbe-ýüz gürleşsene neme milletparaçylygy. Ine seň garşyňa bir daýaw adam gelýärde sen menden gorkaňokmy diýýärde ýüzüňe seredip. Onsoň menem gorkýan diýýän. Ugražat edýärde güýji bilen. Agam eşdýäňmi Abdylla? Ýok. Özüň bilýänsiň agam janyň saglygy nirde bolsada. Men häzir saňa ýamanlyk zat ýa lişni zat gürlämokda şu wagtly. Indi men şu wagt diýjek gepim bar şoň jaň gelip galdy. Diýjek zadym şu wagt bizler mana özümiz Turkda işleýäs, dogrudan Turkda işleýäs. Oturymyzy berenok diýýäs-de, žalba edýäs. Biziň welaýatdan Aşgabada baryp işlesek, bizlere edil ýa daşary ýurtdan gelen ýaly edip bizleri dişleýärler. Tutýarlar aeroportda, e, tutýarlar, poýuzda mündirip goraýarlar. Nirede işlesinler halk, welaýat gelen, nirede çörek görsün, çörek iýsin. Sen bir manadyňa şükür et agam Türkmenistan Ýöne şu wagt saňa vremeni diýip bir zat berip otyrlar, bilmedim. A vremeni nämä gerek, vremeni nämä gerek? Meselem, Wladimir gara, vremeni nämä, men Türkmenistan graždany. Watan Türkmenistan watandaşy. Öz ýurdunda arkaýyn islän welaýatyma gidip işläp bilmejek bolsam, nämä men gerek Türkmenistan maňa? Nämä gerek Türkmenistan pasportny bersin maňa? Ha, masalan bir gara, meselem bir diýin sizlere. Ma türkde, türküň öz halky isleden welaýata gelip, isleden etraba gelip işleýär arkaýyn. Türkü boş ver, sen türkü boş ver, Türkmenistana kurban ol, kaktus. Sen maňa saňa soragym bar, kaktus. Sora ber. Diňle-de. Diňle. Saňa Türkmenistan öz raýatyna girme diýýärmi pasaport üçin? Wagty suragyny giriş çykyş ýap diýýärmi saňa nemäň bar? Her bir zadyň kelläňe görä edilenok ol. Keýpiňe Maňa görä men pasportym, gara pasportym üçin men giriş çykyş ýapjak men. Etjek zat etjek. Lekin men ine pasportymy almak üçin 500 dollar berip alýan. Para berip alýan. Gör sen özüň Bilet almak üçin sen gara 500 dollar sen tijapka boýun bolupsyň. Sen Aslynda gara özi gara özleri diýýär, gara özleri diýýär maňa. Pasportyňy wagtynda aljak bolsaň bir hepde 15 gün 15-20 gün içinde alsaň 500 dollar diýýär. Bolmasa diýýär, iki aý garaşaň diýýär. Men özüm etdim. Men özüm, men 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 özüm. Men özüm 5 dollar para berip aldym pasportyma. Men men özüm. Ne başga näme deklaratsiýa gerek? O bir. Ikinji soň hadi men Türkmenistan graždani, Türkmenistan watandaşy men. Näme üçin men Aşgabada gelip arkaýyn işläp bilemok? Olar başga problem. Hı? Gün işläp bileňok agam sen. Maňa işle, maňa işle. Işlemek maňa. Gel işe gel işlemäge ýer tap. Bir firma işe girjek bolsaň, o bir firma işe girjek bolsaň, 5000 manat Gel masruf işe soraýlar. çekýän men senden gel. Tam barjak men. Adresi bar barjak ýanyňa. Gel işe firma işletjek ýanyňa men saňa. Gel firma işletjek. Ha? Döwlet ýekeje Aýt, mydam ýekeje. aýt. Gel. Bolýa, barýa. Tamam, eşdämi ýekeje Näçe dollar, näçe, näçe dollar ýa? O 50 dollara işleýmen men. Eşek ýany. Boldy boldy gürläme. Ýekeje mün, kaktus. 50 dollar işleýmen men. Ertir agşam 50 dollara. Eşek ýany işleýin, dogrymy? Agam ýekeje mün diňläde meni. Näme etsin, kwartira pulumy etsinmi? Eý, içmam etsinmi? Aý, nohur Kwartira, kwartirada kim ýaşaýar? Türkmenistan saňa toprak berip dur, bedava mugt berip dur. Nirde berýär bizem alaly. Näme berýär? Nirde mugt toprak berýär bizem alaly ha şony. Ö, kaktus. Türkmenistan ara berenokmy on sotga? Nirde berýär haýsy ýerde? Şony aýt adresini aýt da alaly bizem. E men Mary welaýatyň adamsy, biz aldyk-a, näme sen neme diýip otyrsyň, sen Türkmenistanyň raýaty dälmi? Goşuna durup alyp bolýar, Maryda goşuna bolsaň, durup, Maryda bir bolsaň adam belli bir goşuna. obada ýaşaýan, işleýänlere, nemelere berýändir. Bize berenok, biz maryly däl-ä. E sen nireli bol men, men Türkmenistanyň raýaty bolup men öz Sen ýaşaýan nirde? günüm Sen nirde günüm ýaşaýaň? näbile däl, Allajana müňde şükür. Men Aşgabatda ýaşaýan. Hä, Aşgabatda onça elitli jaýlar saňa ýetmedimi, arza berseň? Aşgabatda ýaşaýarmy? Elitli jaýlar gymmat 70 müň 80 Sen onda ýalňyş sen Aşgabatly däl sen, sen Aşgabatly däl. Ýa Mardan baryp şo taý gelin bolup baran sen ýolda galan bolmaly. Ýa bolmasa başga welaýatdan gelip şo prež bolup şu ýolda galan o şeýdip jaý Men alynman galan bolmaly. men okuw gutarypdyryn mekdebi Aşgabatda okapdyryn Aşgabatda durmuşa çykyp galypdyryn şo ýerde. Men şo ýerde. Raýatyň nirä degişli? Seniň raýatyň bilen näme işiň bar bärde? A men saňa sorag berýän. Sen öz açyňdan gürleýäň-a Döwlet Burmut. Sen öz açyňdan gürleýäň-a raýatyňdan talap et sen Aşgabatdan talap etme. Men men raýatym propiskam Aşgabat meniň näme üçin men raýatymdan neme deýin ýaşaýan ýerimden. Onda sen ýalňyşýaň sen 99% sözüňe ynanamok sen Aşgabat halky alaýmaly öz jaýyny men türk Maryly bolup Aşgabatda işläp hemme kişi aldy jaý propiska neme oçurady. Deli men saňa bir zat aýtjak ýörite Azatlyk wideo radiosyna adamlar interwýu berdiler bize diýdiler jaý berenok diýdiler ýykylan jaýynyň ýerine Aşgabatda jaý berenoklar. Ýöne bir sürü problemalar döredýärler. Berenok däl. Aý indi sen Ýok, jaýymam bar, öýümem bar, ýerimem bar meniň. Ýöne mugt ýerli, mugt berilýän ýer gerek maňa. Men şony soraýan däldi. Seň ýykylan jaýyň dokumendi bar bolsa onda beräýmeli. Hökümetem neme däl-ow. Ýok, Kelle sen götek diýýäň-ä mugt ýer berilýär, toprak berilýär. Maňa mugt Mugt toprak ýer men gerek, obada toprak alýan, mugt ýer obada alýan. Sen halk öz saňa gazyňa, toguňa, suwuňa töleg alanok-a. Özüň salýaň jaý dikeldýäň Hudaýa şükür. Jaýymam bar, maşynymam bar, Allajana şükür. Çagalarymyň aladasy üçin ýurt daşynda. Waý bizdedem bar bizem gedaýda biziň hemme zatymyz Heleýiň bar bar eger ynan saňa ýalan maňa bolýar. çynda heleýiň bar gyzgyn towuk suwa delledemok men. E bir munt dogan şu Marly dogan menem Marlyda bir munt Marly men o bir oba sebedimiň bar a obada ýaşaýan a menem Mardan oba sebediň işiginde bir aý ýatdym maňa mellek ber diýdim men maňa mellek beren bolmady. Hany däl Mellek saňa öz Marlyň nirde berilýär adresini ber alsyn şulam. Men men indi jaýam saldym mellegem alyndy Hudaýa şükür bar Aý ýöne men komik bir komik. aý oba sebediň işiginde ýatdym men mellek berilýän bolsalaý. Dogry. Dogry dogry. E, jaň gelip gatyr. Ejeň Jaň mugt gelip. aňyrda marda nä? Sesim gelýärmi? Ýagdaýyň ýok 40 50 million. 40-50 million men nirden işim barmy? Ýa meň ýoldaşym işleýär, ýa men işleýän, işim barmy 40-50 Gazanyp million? Men bolýar, alsam da gazanyp 50 bolýar, million gazanyp men bolýar. alsam Ölýän işim barmy? bolsaň gazan. Aý ýoldaşyňdan aýrylma. Aýrylma, Ýoldaşyňdan aýrylma. men ýoldaşym bilen bile ýöne ýoldaşym bilen bile oturdym şu oba söýdüň işiginde. Nirden bize iş barmy? Bize 5 millionlyk iş beriň bize biz 5 million iş tapaly herimize 5 millionlyk iş. Ýöne şo iş bize ýok. Söz söz nirä çenli? Gör hemme taraplaýynam bar. Hemme Şo zat taraplaýyn. nämäni aňladýar Deli? Şo zat hökümetiň ýokdugyny aňladýar. Hökümetiň problema. Hökümet bar. Hökümet bar ýöne hökümeti gözden getirmeýänler bar. Ýok, Her kimi hökümet bir ýok. aýakdan sürmejeksin, her Meselem, kim bir aýakdan, her kimiň durmuşy başga, biriniň äri bar, biriniň äri ýok. Ýekeje minut. Serediň, watandaşlar, Aýna şörik gelip şon ýaly problemalaryny aýdýan bolsa, oba sowetiň gapysynda bir aý ýatan bolsa, diýmek hökümet ýok. Hökümete Beý ýüz diýme, beý tutupdyr. diýme. Beý diýme Abdylla. Gaýrat et Bardyr. birjigim garaşda. Diýmek hökümet ýok. Diýmek halkyň problemasy hökümeti gyzyklandyranok, baram bolsa. Baram bolsa gyzyklandyranok. Ana şony biz talap etmeli. Şonuň üçin biz umumy köpçülik bolup hökümeti kellesine taýak bilen urup işimizi etdirmeli. Ýogsam bular Taýak bizi taýak bilen urmana bar ýatdan çykar arzuw et neme Abdylla. Men saňa Ýok, aýdyp taýak otyryn. bilen Ol urmak hökümeti diýmek näme diýmek? Taýak bilen urmak diýmek, her dürli guramalara baş ýüz tutup, ine biziň hökümet biziň aýdanymyzy edenok. Biziň üstümize Sen az önce neme diýdiň däli? Azatlyk radio diýdiň men ony Amerika nemesimi baglymy o Russiýa baglymy o temany uzakda dur o fitne çykarmaga çalşan bu neçende Türkmenistan. Mundan bolçulykda men saňa aýdaýyn da Halkyň aladasyny Bolçulyk döwrem bak men saňa bir zat aýdaýyn da bolçulyk döwrem men ýedinji klas Aşgabada gidip bara çörek alyp gelen oglan ýöne eklenjinde Hudaýa şükür müňde müň razy şo döwürlerdenem ýöne ylgan bara yrskyny alar ylgan işlän yrskyny alar öýde ýatsaň almarsyň Keýp etseň gidersiň keçäň satarsyň. Keýp etseň gidersiň keçäň. Hawa narkotik ýok alkogol ýok ursaň ursaň iň soňunda heleýlerem ýoldan çyksa gyzlaň ýoldan çyksa bajysyna seretmeýänler bar bu döwürde. Men oňa nemem däl ýöne mesligiň edýän zatlary şo iň soňunda keýpiň edýän zatlary. Garynlary garynlary dok gözi doýanok biziň halkymyzyň bar türkmen men ene şey türkmençe zat aýdaýyn-da garynlary dok ýöne gözi doýanok. Nebsini öňe gidirdiler. Sen onda diýýäň türkmen halky 5 manat üçin öz çagalaryny satdy diýeňdä, öz çagalarynyň göz ýaşyna seredenok, ärine eýe çykanok, aýalyna eýe çykanok, öz garrylaryna eýe çykanok. Şon ýaly haramzadamy indi türkmen halky seň diýşiň boýunça 5 manat Men üçin ýüzde ýüz Şu diýemok. adam Ýüzde ýüz. Men haramzada Hudaýa şükür mende diýdim. de ene-ata bar, heleýimem bar, çagamam bar. Beý diýme sen, ýüzde ýüz sen getirme sen Sen Abdylla. diýip otyrsyň-a şu wagt sen diýip otyrsyň-a. Men diýip otyryn men. Sen näme üçin ýüz ýüz prosent getirip otyrsyň Abdylla? Meslikden ýurt daşyna gidýär diýýäň. Meslikden ýurt daşyna gidýär. Meslikden diýemok men. Meslikden narkotige, alkollyga urdular diýdim. Toýa gelýär 50 gram içip 100 gram keýpiňi görýärler diýdim. Iň soňunda ýumruklaşyp soň milisiýada geçirip görler günlerini. Eý Allah. Sen hemme zady bir zat diýýäň ol minutlaryň özüňi kabul edýäňde 100% hökümete garşy edýäň. Eşdilýärmi? Ýok, hökümete däl, sen halka sögüp otyrsyň şu wagt. Men halka sögemok, halkyň bolup geçen zadyny aýdyp otyryn saňa, bolşy ýaly. Adamlara meslikden narkomançylyga başlady. Men saňa, men saňa seň bilen habarlaşaýyn-a, paka seň bilen gürleşäýin. Kim bilen, kim kim bilen? Seret, brat, sen bar-a, şuny ýaly efir zat açyp halkyň öňünde çykyp otyrsyň-a, men eýýäm köpräk bäri seniň çykyşlaryňy zadyňy diňleýän bolýan, seniň gürrüňleriňde bar-a kän bir professionalizm ýok. Ýagny gürleýäň-ä, tak şeýle köçe oglanlaryna gürrüň berýäň. Men saňa bir Hawa, aýdaýyn, men onuň bar-a özi şeýle goşman döwlet. şeýle Şeýle bir zat aýdaýyn, ilki men gürläp bolaýyn. Şeýle, halk we näme, hökümet öýdýär, hökümet beýdýär, sen bar-a hukuk tarapdan diňle, indi gürläp bileňok. Azajyk konstitusiýany öwren-ä, konstitusiýany öwrenseň şo taýda gaty kän halkyň, mun ýaly sen ýaly halkyň öňünde çykjak bolsaň, ilki öwren. Bolýa meniň özüm kän, şuňa meň özümem ýurt daşynda işläp ýörün, bilýäňmi? Meniň özüm uniwersitetiň hukugyny gutardym mundan soň. Ýagny nalamaly bolsa menem nalamaly, hä, hökümetden. Işedem almadylar, bilýäňmi näme üçin iş almadylar? Uçark üçin, zat üçin almadylar. Bolýa men nalamok iş aýdamok, ýöne men saňa maslahatym azajyk professional bol, gürläňde bir Hukukdan zatdan ýagny mysal getir, mesele getir, zat et. Ýagny mysal getir, mesele getir, ýagny mysal getir, mesele getir. Ah, neme Döwletjan, men sen ýaly hukugy okamadym. Ýöne men konstitusiýany okap gördüm, hemme maddalaryny okadym, bildim, ony ýatdan bilmek hökman däl. Hemme ýerde aýdyp görmegem. Indi biziň adamlara düşündirjek bolsaň, halkyň öz dilinde gürleşmeli, adamlaryň öz dilinde gürleşmeli. O konstitusiýany, kanuny O zatlara adamlar düşünmeýäni üçin, diňe düşünmeýänem däl, olar üçin konstitusiýada, kanunda näme diýýäni bildirenok. Olar konstitusiýa, kanuny göz hiç hili o zatlar bilen hiç kimiň aladasy däl o zatlar. Sebäbi olar bilýär şo konstitusiýa, kanun hiç kimiň meselesini çözmedi. Olaryň maksady ýönekeýje bir Türkmenistanda ýaşap işlemek. Bizem işdäsimiz gelýär ýöne öz nebsimizden seret Abdylla. Aýdyp otyryn her kim öz öýünden girip çyksa gowy görýär ony. Ýöne Konstitusiýaň gerek neme däldigini aýtjak boldum men şo ýaňky oglana. Bu ýerde konstitusiýany okamagyň manysy ýok. Ullakan bir. Biz öz nebsimizden gaýtdyk şu taý. 5 manat ýaly ýokary alyp bilemzok. Diňle. Gülýäň-ä dur dur. Sözüňi soňlaýyn-da. Sözüň sözüňi soňlaýyn-da Abdylla. Men seni diňledim-ä şu mahal. Bolýar. Öz nebsimizden 5 manat köpräk alaly diýip ýurt daşyna çykdyk şu mahal. A bizem obada ýer agdaryp pagta zat ekip gazanylýas. Günümiz geçerine. Men saňa bir aýda aýdyp otyryn-a, bir aý işläp diýdim, alty aýlap ýatyberdik diýdim döwrüne. Häzirem şon ýaly. Näme onda sen şony tutuş türkmen halkyna aýdýaň ýa diňe özüňe aýdýaň? Men meslikden aýdýan gaýtdym diýýäň. Ýekeje munçuk bir zat sorasam Meslikden bolýarmy? diýip men 5 manadyň ýokary men şu şul aýlyklar şul aýlyklar plan ýerde alylýan diýip gaýdyp men girim çykym bilemsoň bilýän men gaýtdym men ýurt daşyna. Ýekeje Serediň oglanlar. Bak bak uruşmak gerek däl-aý uruşmak gerek däl serediň indi. Daşary ýurda bara çykyň ha. Biziň çykýan oglan gyzlarymyz bara daşary ýurda çykýan oglan gyzlarymyz ylym bilimsiz çykýarlar soňam nalaşyp ýörler daşary ýurda çykyň Dubaýda bara kän türkmenler bar çynymy aýdýan ha gaty gowy ýerlerde otyrlar gaty gowy ýerlerde işleýärler dogrymy gaty gowy ýaşaýarlar Dubaýa gelip şony aýtýar türkde-de kändir ýagny daşyna çykýan oglan gyzlar nalamasyn ýagny özi özüni oňarmasa bu döwrüň hiç ýurduň hökümeti graždanlaryny alada edenok şonuň üçin her kim özi özüni oňarmasa şolar ýalyky Dogry aýdýaň Söwda aýdyň, zat ediň. Biziň ýaş oglan gyzlar bilimsiz çykýarlar, bilenoklar, şonuň üçin ýurt daşynda şonuň üçin hem kösenip işläp ýörler. Onyň dogry. Ýöne olaryň o ýerde bilim bilim almaga aňyrda dursun. Olar çörege zarlanyp çykdylar ýurt daşyna. Olar çörege zar. Ol bilim bilim silim Ol o aýra mesele. Çörege zar Bir diýeni o minut aýra şu mesele. ýekeje minut Abdylla bilen gürleşip bilýäsmi arkadaşlar ýekeje minut. Aýdyber, beris. Gowymy agam oňatmy? Gowy gowy Hudaýa şükür. Abdy aga bir iki sany soragym bar kyn görmeseň. Aýdyber, soragyň bar bolsa. Karoçe sen şul efiri şu Türkmenistan barada ne gürrüňleri efiri näçe wagtdan bäri alyp barýaň? Eý düýn öňňün açdym öň bir alty aý ýaly açdym. Ýok opşy diýýän indi näçe wagtdan bäri Tiktok alyp barýaň tiktok şu açylan efiri? bäri dos şu tiktok açylan bäri baş aldylar. 2000 näçeden bäri? 2023. Hawa 2023 diýeli. 22 şu tiktok platformada sen bar dogry dälmi? Hawa. Indi sen bar men seni takyp edýän görýän onsoň kim ol ýaňky Anna näme şol? Ýaňy wagt Nuranna. Howa ýene bir iki sanaňyz bar. Diňe şu Türkmenistany eýle beýle tudyn sudyn diňe ýamanlaýaňyzda. Dogrymy? Ýok menä Türkmenistany ýamanlamok ýamanlamok sen ters görensiň. Seň gözüň Aý görýän ol. Abdylla seňem iki sözüň birinden anar ýaly bolmazlaý. Bir minut dursana deli bir minut Ýok goşulyp men oturma. halkyň Dur bolýa halkyň Abdylla bir köçek bolýan minut diýip näme aýtmak sorag etjek bolýaň bolmasa. saňa. Bir soraga jogap ber-ä. Bolýa bir minut dagyn gürleşeli. Indi seret Iki 2022 ýyldan bäri şu hereketi edip ýörüň tiktok açylan bäri o Nur diýilýänem dogrymy hi bir zat ýol alyp bir gala alyp edibilen zadyňyz boldumy? Edibilmesek ederis. Sen eger Edibilmesek siz halamaýan bolsaň etmediňiz git indem ene edibilmeýäňiz. Git Indem gülünjek edibileňzok. halamaýan bolsaň. E bu gün Siziň gepleýän diňe bolsaň bir git zat gülünjek. bar o taýda hökümet bar o hökümet hemme kişä seredýär o Bak şo siz iki hökümet sany ýok bolansoň biz şu şu Eý beý efirleri diýme açýas. beý diýme bärde iki sany üç sany göti okgul bolýaňyzda hiç zat edibileňzok siz o diňe efiriň Al öňüne agzyňa çykýaňyzda saglyk Baryş. pasyr Agzyňa pasyr saglyk Baryş. pasyr pasyr gürleýäňiz sikem. Men siz ýaly, men siz ýaly doňňurak haramzada däl. Haramzada diýme Abdylla. Sözüň sözüň soňuna getir. Men siz ýaly doňýürek haramzada däl. Men öz halkyma her dürli söz bilen, dil bilen, hereket bilen, tiktok bilen, bir zat bilen nädibem bolsa men öz halkyma kömek etjek. Men siz ýalak aý bolanok, aý başaramok, aý hiç zat bolmaýa, hemmesi ölmeli ýurt daşynda, olyňyz gürrüň bolmaz. Sizler Bi binamys haramzadalar sizler. Sizler hiç bir adama nebsiňiz agyrmaýar. Dur dur. Ýürek haramzada bolupsyňyz siz. Haramzada diýme Abdullah bratok. Häzir men bir zat aýdaýyn. Häzir hemmäňiz Türkmenistany şunýa gowy gören gowy gören diýiň. Sizem gowy gören diýiňiz halkyň tarapyny alýan diýiňiz. O zaman gideli Türkmenistana hemmämiz beraber. Şu an telefon nomeryňyzlary ýazyňlar gideli Türkmenistana. Hany aýaga galkjak men erkek diýen gitsin-de şunýa geplesin Türkmenistanda. Ene erkek, ene erkek gürledi Barmy? agamjan. Gelýärmi Abdullah bratok? Elbetde geljek. Gelýärmi? Ýaz nomeryňy. Menem ýazaýyn nomerymy. Haýsy erkek bolsa gelsin. Bak, menem nomerymy ýazyn. Bilet alar gider Türkmenistanda şuňa gepläli. Murat, 1000 sany adam jemläli. 1000 sany. Iň azyndan 1000 sany. 1000 sany däl. O, bak, ýüregiň dik bolsa, agzyň bir bolsa, on bäş, 20 sany adamda-da hallet bolýar şu işi. Türkmenistanda. Murat, 15-20 sany adam bilen halledip bolmaz ol. Bak sen Türkmenistanda şuňa ýanymyzda dur geple bizerem seniň arkaňda durup gepläli biziň ýanymyzda ýene on 20 kişi aňardan düşýär ama erkek bolup bärde däl o ikisinden däl gideli Türkmenistanda gepläris kim erkek bolsa. Azyndan 1000 sany adam. Iň az, iň az, olam 1000 sany adam bolup ol diňe ölüme gider. Häzir bärde bütün dünýä serede bütün dünýä serede hemme kim häzir Ine Türkmenistany Myratjan sag bol ýüzüne inim. Haw bratoklar. Haw bratoklar biraz sakin boluň. Ha. Näçe adam Dünýä öz ýaýynyňyzy diňläp topragymyzda bar otypdyr. bütün dünýä Aňyra rezil getenden soň etmäňler. hiç haň hiç Haý zadam edip äbediňler o. bilmeýsler. Erkeksiňiz Dogrymy ama aýdaýyn. bütün dünýä rezil etmäňler. Bärde gürläp oturmaňlar. Ýok, serediň. Öýütlerin böýtän diýeniň zatyňyz ýok. Aňyra Erkekler geçdiňizde ýazıňlar guýrugyňyz nomeryňyzlar iki gideli satanyňyz arasyna girer. Türkmenistanda gepläli. Watandaşlar. Eşitdiňizlermi? Şu zat bar-a. Men size Daşary ýurt aýdaýyn. bar. Ýok, serediň. Guýrugyňyzy aşagyna men deport iýemin diýip, guýrugyňy iki satanyň arasyna gysdyrsam. Seret, Dogry watandaşlar. dogry Adyl beg a dogry aýdýaň. Ya Türkmenistana bärde YouTube'da TikTok'da gepleňizde Türkmenistana baýranda o Türkmenistana gitmek, serediň watandaşlar, meni Türkmenistana al gitmek on minudyň işi hökümet üçin. On minut. Serediň. On minutda meni Türkmenistana ertip bolýar. Men bärik çykyp, şondan eger Türkmenistana gitmekden gorkýan bolsam men şöyle çykmazdym. Şoňa dogry düşüniň. Sen baryp bilmeýäň-a Türkmenistana. Baryp bilmeýäň diýip. Gaýdyp gaýdan adam-a sen. Baryp bilmeýän näme Men o taý, gaçyp gaýdamok, Marsmy? men okamana gaýtdym. Men okamana gaýtdym şörik. Men Ýok, sen sahna baryp men 30 bilmeýäň ýaşymda. Türkmenistana. Men Türkmenistanda Başga hökümet işlemedim. Ýa bolmasa ýene zat etmedim. Ya bu ne? Maňa bratoklar keler ya bütün dünya sizleri izläp dura Türkmenistany. Eý, agamjan, şu 130 adamyň içinde hiç kim görenok bizi. Türkmeniň problemasy diňe türkmene gyzykly. Türkmeniň Ya kime problemasy gyzykly bolsa da ama öz ya problemasy. gepleňizem ya Boş madem gürleýäň açyk açyk Abdylla gepleňler. sen be boş gürleýäň Boş boş. bolsa git agam, boş bolsa Boş men sen. zor bilen saklamok-a. Näme üçin efirime gelýär? Boş bolsa git-da. Hiç ýa ne ýa buluş näme diýer Abdylla eşit ýetişmedim. Haýsy? Haýsysy? Buluş. E, bilmedim. Haýsy buluç diýýäň? Tanamok. Zat edeniň. Men ýene geldim, salam aleýkim. Aleýkim salam. Bir zat diýjek-de, ýene işim bar çykajam hemen. Bi TikTokda bizi munça adam izleýä, onça adam izleýä, özümizi masgara etmän bir zat bir zat. Serediň, Kyrgyzystandamy, Kazagystandamy bir ýerde Saltanat diýen gyzy öldürdiler. Kyrgyzystandamy, Kazagystanmy? Unut, hatyrlaýamıyorum şu an. Gazagystan ekonomika Gazagystan. Saltanat diýen gyzy ekonomika ministri öldürdi, urup öldürdi. Gözüniň öňünde jan berdi gyz. Bütin Gazagystan, bütin TikTokda hiç zatdan korkmadan çykdy. Biziň wlastymyz şeýle ýapdy, adamlar gorkdy şul adam yzyna gider diýip-de, Gazagystan. Ow! Sizler mert ýürekli adam dälmi sizem biriniň ölerini mi bekliyorsunuz arkadaş? Hemme ýerde bar ýurdunyň arkasynda duran Apa. bütün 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 Rossiýa bütün bütün Kazagystan Kirgizistan aýaga kaldy şo gyzy suratyny goýdular wideosyny goýdular aýdym çykardylar şo adamyň näçe ýyl basylyp gitmegine neden oldular. Apa. Ýeter ýa o öýle bu Evet, öýle. dur, ben bir Hä atam ölsün hä. aýdaýyn. Apa, men bir aýdaýyn, dur. Türkde-de ölen boldy, ama böyle TikTok, YouTube'da da erkek bolsa, men erkek türkmen erkek diýen nomer ýazyp Türkmenistanda şuny geplesin göreyim. Bak men Selam ýanynda aleyküm. gitýär. Selam aleyküm. Bir dakika Murat. Murçi, Murat bir Murçi, dakika. men sana bir şey diyeyim mi? Ben sana bir şey diyeyim mi? Murat bir dakika Men bir şey diyeyim mi? Türkmenistana gidip, dur bir minut Döwletjan. Men Türkmenistana gidip, awiakassada, Türkmenistanda şu awiakassany çepe çöwürdim. Men bir erkekden de güzel durup bilerim, anladyn mı? Men hatyn olsam da sen seretme, bu aýal başga sikiyi bilmez. Haýyr. On erkegiň durmadyk ýerinde dururum. Düşündiňmi? Bak Şonuň bir zat üçin diyecek beçeler daha tik dur dinle. Bir TikTok zat dinle. olsun olmasyn. TikToka girme diýsinler-de, bir minut Döwletjan işim bar çykaman häzir. TikToka girme diýsinler-de, e o ýere girmiyoruz, bu ýere girmiyoruz, näme gömülip öljekmisiňler? E niye girýärsiňler o zaman sizler? Ya boldy Gömüp haçan galjakmysyň, o tupoý zaman sen TikTokda galjakmysyň? geplejeksin, YouTube'da geplejeksin. Türkmenistana gitmeyecek misin? Ha? Men Türkmenistana gidip geldim diýip otyryn, awiakassada ortalygy orta çevirdim diýip otyryn, haw arkadaşym, hiç kim hiç zat edip bilenok. Sen Abla, çünki abla haklysyn, bir şey diyeyim anladyn mı? abla Sen sözün hakly bolsun. olunca, Sözün bir bolsun. dakika men çykacağım az, men hakly olunca, ben baýragyma, memleketime laf getirmeyince Bayrağına hiç kim saygın hiç zat edip bilenok. olmadın olsa bunu Anladyn mı? yamanlamazsın. Bayrağına saygın olsa Gitdim, ge- TikTok'ta yamanlamazsın. Bayrağına Aa, saygın men olsa näme ýamanlap otyryn? Eý, men näme ýamanlap otyryn? Prosta insan seniň aklyň almıyor galiba. Seniň diňlemen gulagyňda bir Abla bir problemiň dakika bar. bir zat deyin de bir TikTok'a zat biz deyin de. Türkmen kızlar, Türkmen öz kızlarımız Türkler dokument için böyle YouTube'da, TikTok'ta böyle yanında görkezi. Bayrağa saygınız var mı bu? Ha? Gelmişsiniz TikTok'ta Ey o yamalıyorsunuz. o onuň o onuň öz şahsy meselesi. Isterse türke barar, isterse afrikaly barar. O seniň meniň işim emes. He, Anladyn mı? tamam. Sen özüňe, çagaňa, çugaňa, ewiňe jogap ber. Anladyn mı? Çağlama çuğama Duýduňmy beni? hala evlenmedim. Hala benim Türk'te ama Evlenirsin. saygım var. Sizinki bayrak men var ya küçültme. Bayragyňa saýgyň bar da sen Türkde pardon da Türkde Ben ne seni- yapıyorsun? Bak, Sen Türkde ne Türkmenistan'a yaman yapıyorsun? olsa gider Türkmenistan'a kim şuna ben delikanlı diyen ben yanında gidecek. Erkek yan gider biletini de ben kesecek. Eğer ben yanında Türkmenistan'a Oh. gitmez. Men men baryp geldim diýip otyr. Seniň türkmençäň ýokmy kardeşim? Men baryp geldim. Bütün kız park Allah Allah. Daway sag bol Murat aga. Gitdim Türkmenistana ýöre. E şu Çıkarma hadi hele Kim erkek bolsa diýip ýürege düşdi la eý sen erkek bolýan bolsaň seň adyň belli däl, ýüzüň belli däl birinjiden. Indi men sen ýüzüni açyp men erkek diýip bileňok muň erkesi. Sen gelýäň-de ýene bize erkekligi öwretjek bolýaň we biz sen ýalylara ynanybam ýola ýöremeli ha. Olar şagal bolýar, Nur aga, olar şagal bolýar. Sen öňe sürýärde öz yzy atly bolýar. Ýok bir ady belli däl, ýüzi belli däl ha. Soň gelýär-de bize erkeklik taslaýar. We biz şuny ýaly adamlar üçinem ynanyp ýöremeli müşük. Ertirki gün men çagyryş etsem men gidip barýan ýörüň hany yzym bilen ýigitler yzym bilen öňe diýemde ýaňky nirden tapmaly? Ady Sen näme? boş gepleme. Myrat sen boş gepleme. Sen boş gepleme bak. Sen boş gepleme gebertirin ha. Bir hatyn bolsamam sen ýaly on erkegi gebertijek halim bar. Oňa görä aýagyňy denk al dogan. Aýagyňy denk al. Ha diýjek diýjek bolanym aynen Gazagystandaky ýaly güýçli boluň hemme öz watanyny sagunýa hemme öz ýurduny sagunýa tiktoga çyksagam öz meselämiz öz liçnyý meselämiz karoçe erkek boluň delikanly boluň ha. O aşakdan duryp myjy myjy wyjy wyjy ýazmaýyň. Tamam sag boluň aldyňyz üçin men çydabilmän ýene gelemen işiň arasynda. Diýýär-de geliň gideliň diýýär, eýle beýle diýip aýtýar-da, hawa gitmeli. Indi häzir gitýäs ýa aňyrdakylar häzir mysal üçin men aňyrda bolsam, men şunýalak şunýalak diýip elime portret alyp ýa şeýle diýip ýola çyksam, meni ýedi depe gumum bilen ýok etýärler. Menden soň ýedi nesle hiç zada ýaramaz ýaly edip ýok edip goýberýärler. Onda o zatlar hiç zat bolýar-da, ol biriniň mekan çaňy çykmaz. Peýdasy ýok. Ol ýaşaýan çagalaram gürleýär-de, eýle, beýle boş gürleýärler-de. Sen gitýäň welin seni ýedi depe gumuň bilen ýok edip goýberýärler o taýda. Seň sözüň hiç ýerde ötenok. Hawa. Ve şu mesele sesi çykmandyr, geplemändir, hiç haçan hiç zada tankyt etmändir. Şu taýyň ýalňyş diýibilmedik adamlar gelen bolup erkeklik görkezen bolýarlar how. Sen ilki erkekligi şu taýda dogrulary aýdyp bir görkez-ä how ilki. Ilki görkez-ä erkekligiňi bilel-ä sen. Men gaharym gelýän zat bar-a, indi aňyrky o ýurtda bir bolup geçýän hakykaty aýdyp, ol ili ýamanlamak ýaly hakykaty aýdyp bilenoklar-da. Indi men bir zat aýdaýyn. Men mekdepde on ýyl okadym-da, on bäş, on ýyl bolup barýar gutaryma welin, Hudaýa şükür atystak, Hudaýa şükür üçlük ýok, öwünjek däl welin, indi men klasdaşlarymdan adyny ýazyp bilmeýänler şumal biziň mekdebimizde biziň çagalarymyz okadypdyr. Onda nähili adalat bolýar şo zat, maňa aýdyp beriň. Men okuwa girip, meňem okap bir ýerde işläsim gelýär-ä. Üç taý gelip ýa biriniň götüni süpürip, ýa biriniň o taýyny bu taýyny süpürip ýa pasodagyň bolsun diýip. O ýerde menem enem-atamyň gujagynda ýyly ýerde işläsim gelýär-ä. Hawa. Ýa onam ýurdumyzy masgara edýän zat biz däl-ow. Ýurdumyzyň problemasyny şu taýda türkmenler gürleýär, diňleýänlerem türkmenler. Türkmeniň dilini bir dünýäde başga döwletlerden bir türkler azda-kände düşünýändir, özbekler, gazaklar, olaram tagam ýurduň içindäki zady bilýän adamlar. Bilýärler. Indi amerikan gelip oturyp türkmençe efir diňlänok, iňlis gelip ýa fransuz gelip diňlänok, näme bolup ýörenine düşünenok olar belki. Ýöne ol lýukdan, kanalizasiýadan bir türkmen çykýar-a çemodany süýräp. Hawa, abi nireli diýse, men türkmenim abi diýýär. Şoň özi ýeterlik derejede masgara edýär. Şol adamyň şo kanalizasiýa girmegine sebäp bolan zat bizi masgara edýär. Ömer kim azim Ömer kim. Aýtjak bolsaňyz erkek bolýan bolsaňyz şoňa aýdyň. Ow şu şu derejä getirmäň. Biziň ýurdumyzy masgara edýäňiz. Serdar Berdimuhamedow, Gurbanguly, ýalňyş politikaňyz bilen biziň adamlarymyz kanalizasiýaň lügüň içinde ýaşaýarlar ýöne şolar öýüne gidenoklar diýiň. Şol bizi masgara edýär diýiň. Ýa-da Kilyos mezarlygyndaky türkmenistanlylarymyzyň mazarlyklary bizi masgara edýär diýiň. Biziň ýurdumyz bar ahyryn, näme üçin bular daşary ýurtlarda jaýlanyp ýör diýiň. Ýurtsuz däl-ä bu ýatanlar diýiň, watansyz däl-ä. Şol masgara edýär bizi. Ýa nirä barsaň türkmenler kösenip ýören nemeler görýäs. Şol şol şo zatlar bizi masgara edýär. Şoňda şo zatlaryň öňüne geçmeli, eger masgara bolasyň gelmeýän bolsa. Tiktokda iki sany adamyň aýdan zady masgara edenok. Düşündiňiz? Hawa. Gurbanguly masgara edýär, at çapyp, atdan ýykylyp, zat edip. Bular üstünden gülýär a ho täze Arkadag diýip şäher gurýar, onuň içinde ruh ýok, adam ýok. Şo zatlar masgara edýär. Halky daşary ýurtda iş diýip, eklenç diýip ýör, bular ol gyzyldan güjük heýkelini dikip aýlanyp ýörler. Ýa öz heýkelini dikip aýlanyp ýörler. Watandaşlar, indi ýaňky Myrat eke barada aýdaýyn-da men. Gideli diýä, urşaly diýä, mertligimizi görkezeli diýä. Ýok, biziň uruşmak niýetimiz ýok. Biz köpçülik bolup, ýüzlenip, jemgyýetçilik meseläni köpçülik bolup çözmeli. Hökümete ýüzlenip, ine şu problemany çöz, şu problemany çözmeseň, Bolanok. Şu problemany sen çözaýmaly diýip, biz şoňa aýdyp diýip düşündirip çözmeli. Biz o Ýör gideli, on sany adam gitse menem gidýän. On ýaly däl. Gyp, o sen o neme ringe çykaňok, ringe uruşmana çykaňok, sen bäri baýesleň ýeri däl. Syýasat baýes däl biz. Syýasatda gep söz bilen dil bilen düşünişmeli. Kagyzlaryň kagyzlara gol çekip düşünişmeli. Kelle bilen düşünişmeli. O, ýör gideli urşaly, o näme edeli, biri gitse menem gidýän. Ýok onýaly ýer däl bäri o. Bäri men-menlik, o uruş, o bäri goýulan ýer däl bäri, ring däl bäri. Diplomatiýa bilen, söz bilen, hawa, hak-hukuk bilen birek-biregiň ýanynda durup göreşilýän ýer bu taýy. Hawa. Agzybirlik bilen, jebislik bilen. O ringe çykyp göreşesi gelýän, özüni geroý gahryman görkesi gelýän ana Emajin bar. Gidiň gatnaşyň arzaňyzy ýazyňda. Baryňda posolstwada uruşyň ana. Şolaram uruşmany gowy görýärler adam Hawa. Eliňe kastet alýaň, senem barýaň hany sen güýçlümi ýa men güýçlümi diýýäňdä eger urşasyň gelýän bolsa. Hawa. Obada tok pes kondissioner işlänok, holodilnik işlänok, hemme zat zaýa, internet çekip berenoklar çagalara diýýär. Ana Türkmenistan. Konsullyga barsa, konsullyga barsa götünden dem alýarlar ýaňkylar welin bara gelip bize mertlik görkezjek bolýarlar bara. Ana ýaňky aýal gowy aýtdy, men diýdi ýekeje özüm on erkegiň durubilmedik ýerinde durýan diýdi. Edibilýämkä şo ýaňky ýaşuly şo şo aýal doganymyň eden işini, aeroportda eden gohuny, dawasyny, jenjelini edibildimkä? Bir ýerde etdimkä ýa şu güne çenli? Ýok, ol öýleni bilmänsoň şoňa gahar edip neme edýär-le. Nur aga, öýleni bilemok diýýär. Gahary gelýän bolsa dodagyny dişlesin, hökümetinden görsün, waý bizden näme görýär oňa. Ýok. Biz günäkär däl-a, biz düzetjek bolýas gaýtam. Öý, öýleni bilemok diýýär, gyzlar diýýär türklere äre çykýarlar diýýär. Maňa meni halanoklar diýýär. Bolmanda biziň gyzlarymyz türklere gider, äre çykar. Azerbaýjana äre çykar, araba äre çykar. Çünki Ýaňky olarda ýaly, ýaňky ýaly namart bolsaň, mert diýýär, özünden görer, namart başgasyndan diýýär-ä, şonuň ýaly namart bolsaň, çumo bolsaň, saňa näme üçin barsyn bolmanam türkmen gelnine. Geziber şo sallahlygyň bilen. Bolmanda biz öz Aýal-gyzlarymyza eýe çykyp bilmesek, olar başga milletlere gidýär. Biz öz ýurdumyzy düzetmesek, her dürli bahanalar gözlesek ýurdy düzetmezlik üçin, göreşmezlik üçin, aý ol erbet, aý ana Abdylla erbet, aý ana Nury erbet, bulaň hemmesi pula satylan, aý ana näme, näme, o zatlary diýseň, aýalyňam galmaz, çagaňam galmaz. Hemmesi türke gider, araba gider. Öz problemaňy çözmeli. Salam Selam aleýkum, gowmysyňyz? Iyi iyi ýaýynlar arkadaşlar. Abdylla bak, ýa oglan öýlenmedik oglan-a, öýlenmedi diý. Kim günäkär öýlenmegine? Bir halk günäkär däl, özi günäkär däl. Ýok, ýok, ony biljekkä öýlenýämi öýlenmä, ol öz özel meselesidir, dagam seret ara ýaňky o däl diýen aýtýada, aý halk diýýär meslikden alkogol içip ýör, aý meslikden narkomançylyk edip ýör. Halkyň ýagdowdygyna Bilenok. Şol bir iki sagatjyk bir zatjyk ulanybam bir zatda problemasyny çözmek üçin şo zatlary ulanyp ýöräninden habary ýokda meslikden etýäler diýä meslikden edip ýörler şony diýä. Hä bu çykalgamy çykalga däl. Tabii ki narkotigam alkogolam çykalga däl-de ýöne iki sagadam bolsaň Abdylla birazjyk unutýaňda. Öňdäki çöregiň ýokdugyny unutýaň, etiň ýokdugyny unutýaň. Şony ulanyp ýa. Çagaň aýakgabynyň ýyrtygyny görmezden gelip geçip gitýäň. Berekella. Ýöne halkyň ýagdowdygyny düşünenok aý meslikden etdes meslikden. Aý mellek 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 berdiňde oň içine jaý salmasaň näme. Oň üçin elektrik çekmeseň näme? Oň içine bir holodilnik zadyň, tokuň zadyň işlemese, a elektrik mugt näme mugt ol mugt bu a näme ol bogazyňy doýdurýarmy? Jebiňe pul bolup gelýärmi? Mugt zatlaryň. A gelýänleriň köpüsiniň jaýam bar-a, jaýy bolanda-da gelýänler bar-a, näme üçin? Sebäbi stenany ýalap ýaşap bolanok. Stenanyň kerpijini ýalap ýaşap Ýok, bolanok. a Nur aga neme diýýär-dä, aýdyp otyr-da, e siz diýýär naşükürlik etýäň, meslik, meslik, meslik. Meslik bolsa aga seň özüň bärde türkmen näme şeýtmeň. Meslik bolsa git-de ýaşa-da öýüňde otur-da. Mesligi görüp Türkmen halky görýär. Nirde mes mes bolan ýerine taryhyny okasaňam diňe savaş, diňe işlemek. Nirde meslik neme edipdir? Ruslar ýaly 18 ýaşdan soň daway do swidaniýa diýip neme edip ýaşan ýeri barmy türkmen halkyň? Taryhy okusaň ama diňe savaş, diňe işlemek şo bilen geçinipdir. Iň kösenip ýören-ä türkmen welin ýene-de meslik edýär diýýärler-eý, haýran galaýmaly şulara. Onam özüniňkiler diýýär, öz içindäki adamlar diýýär, şo durmuşda ýaşap bilenler. Aşgabada gelip bilemzok diýip pasport, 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 pasport. Welaýatdan welaýata geçip bolanok pasport, pasport, pasport. Öz baryp bar Çärjewden gelip barylýar, Aşgabatda işläp bileňok, puluňy alyp bileňok, iş berenoklar, ýaşamana ýer berenoklar. Ýene diýýärler, aýda gül ýaly meslik. Meslikden etýäňiz, 50 dollar köpräk alaýyn diýip çykdyňyz özüňiz. Özüňiz etdiňiz. Ynha nirde ýok döwlet, nirde ýok watandaşam däl men döwletiň şu raýatam däl şu ýurtda dogulmadymam men göbek ganymam kesilmedi welin Polşa maňa işlemäne rugsat berdi. Gollandiýa berip otyr näme üçin? Gördüňmi? Başga Sen döwletlerde adam ýerine adam ýerine goýup seni işledip bilip otyrlar şolar. Hawa. Bu Çalyşma gelme bäri hiç bolmasa paýtagt bäri aýtýar, diýenok. şu kada kanuny uý, Turdowoýy al, turdowoý nemäň bilen işle diýýärler. Şony Aşgabada gelseň, şony Lebapdan ýa Daşoguzdan barsaň şo berenok, işe işledenoklar seni. Waý, oňa ýetmek üçin sen bir giden ýerleri wzýatka bermeli, how, bir giden ýerleri. Ýok, geçen ýyl bar, Birki ýylyň awgustyň bar, on bäşinde bardym men, pasport, pasportam oçur bitdi diýýär. Oçur bitdi diýýär. O häli ýylyň, ýylyň häli bitmesi üçin dört aý bar-a. Niýetleri gowy däl-le gerekler gelenok. Nemediler. Niýeti gowy Aýda däl. otur bitdi diýä 24. Haçan gelip ýazdyraýyn diýse 24-de gelip diýä 24. Ýanwaryň 5-onundan soň ýazyp başlajak şonda geläýdi. Ynha-da hyzmat edişleri. Almaly bolsa Ýok aýdyp agam gaýdýarly. ýyl bitenok ýyl bitenok dört dört aýyň içinde belki bir watany gutaryp bileris bir keseli neme edibileris dört aý bar dört aý bar ýyl bitdi diýä Hawa bir otur berlenok diýä. Bir gutulgysyz bir kesele duçar bolduňda gyssagly Turkiýa ýa Eýrana operasiýa gitmeli-dä indi men dört aý garaşmalymkam keselim garaşýamka onsoň maňa. Ondan soň neyse pasport aldyk da Aşgabada gaýdyp otyrys aý şo taýda gelip oturan ýolagçylaryň biri aýtýar ýigrimi 2024-iňem diýip oçury bitipdir indi diýýär indi diýýär 2025 oçura ýazylmalymyş pasport üçin diýýär. Hali 2024 başlanok-ow başlanok-a. Sen nirä oçury bitirip otyň. Ene. Şu zatlary aýtsaňam sen erbet sen watan dönügi sen haýyn baýdagyňy garalaýaň sen. Baýdak. Ana. Baýdagymyzy has Ýok, ýokary. ne, ne, Nur aga meslikden etýäsleý. Mesäbi. Mesäbi dogry. Ýörite 2016 ýylda Aşgabadyň öz halkyna iş bermeli welaýatdan gelenlere Şol ýaly kanun çykypdyr. Ýörite şol ýaly kanun çykypdyr. Aşgabadyň halkyna iş bermeli, galanyna welaýatyň halklaryna soňky oçur. Ikinji derejeli adamlar. Ýaňy mellek berýärdi, berýärdi. Çölüň içinde sadik ýok, mekdep ýok, aptek ýok. Haçan unutdym Aýdyber neme. Acymasyz haýat aýdyber. Ýok sen neme diýýärdi. Çölüň içinden berýär. Iki ýyllap, üç ýyllap durýaň otura berilýär. Onuň içindeden bolsa ne mekdebiň bardyr, ne aptegiň bardyr, ne-de bir hiç zadyňam ýok. Ene meň öz öz agam aldy. Nemäniň ýanyndan, näme? Bu poýuz geçýär relsiň aşagynda çölüň içinde. Hiç zadam ýok şo taýda-da. Suw ýok, suw ýok. Suw ustroýka edibilenok agam. Mesliginden edýär mesliginden. Ha owa owa bize mesä dogry aýtdyň agam. Şu wagt indi bana bize 2020 pasporty oçurtdy. Aýdan adama. 2020 oçurtdy. Nirede bitýär? Nirede? Sen halkymyz da içim halkymyz. Waka dogry aýdylsa meniň hem agam çölden mellek aldy okuw ýokla türk şähere bir komnata gelip ýaşaýar meslikdemi oda o üç sany gürleýärä öýleni bilemok şeýle öýlenip bilmese onuň ezýeti tutup durýaňyz kim berdi öz keýpine işleýä gelip jaý meniňde meniňde jaýym bar öýüm bar ama jaýyň bolup ýemäge zadyň ýok bolsa nijede sen Suwaýda-da ýurtdaşyz okuwsyz, bilimsiz gerek. Tamam men okuwsyz, bilimsiz. Amma çölde men işläp, nanymy iýip biresmen. Men çölde işläp nanymy iýip bilemem. Çölde işläp nanymy iýip çöle gelersinmi? Öz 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 zadyma mesligime gelen ýok men beýle beçelerimiz bar elinde ger Osman. Oňa düşünmedim şoňa. Öýlendim men diýen bir zat ýok. Men birinji gezek öýlendim, ikinjinde birinjinde öýlendim, tamammy? Öýlendim men bir zat ýok. Amma sizler bärde öz türkmen gyzlaryny ýamalaýyňyzlar. Bileňizlermi, eşekler. Erkek gyzlar çykyňlar ýaýyňlar. Çök! Murat, dur Murat. Men ýamanlaýan türkmen gyzlaryny saňa durmuşa çykmaýandygy üçin ellerine. Murat dur. Meniň beçem nan içedi. Bir ýaşynda. Bir muň bir nany bir million 300 bir nany. Aýyna 9 millionlyk nan ýedi. Men Türkmenistanda işläp 9 million alyp özüm ýeýin ýa beçeme nan ýedirin. Sen şony düşündir maňa. Neçe million aýtdy senden razraboçy bolup işleseň aýda neçe million alsaň 7-8 million pul alsaň. 7-8 milliona beçeňe nan ýedirjek özüň nan Men ýejeksin. saňa näme diýip otyryn? Dur. Men saňa ek Türkmenistan ekonomisini men-de bilip otyryn. Madem ekonomist Salam aleyküm. Halka halk bir bolmasa nirden düzelteňizler ha? Böyle ikisiniň arkasyndan nirden düzelteňizler? O gepiň dogry, o gepiň dogry. Pikir bilen düzetmeli, pikir bilen agzy Pikir bilen nirden düzetjek? Ikisiň arkasyndan kime pikir berip düzetjek? Ýüzlenip düzetmeli. Näme men seň bilen gidip şoň bilen urşaýynmy? Seň bilen däl, git o zaman Türkmenistanda şunýa geple, halky topla. Eger Hä halk Myrat aga diňläňmi meni Myrat aga diňläňmi Ýurt daşynda, o gitmeli Hä, adamlar ýurt boş daşynda. boş gepleň Düzetmeli adamlar ýurt daşynda, ine ýurt daşynda görüp otyrsyň ine 106 adam. Hemme şolaň ýurt daşynda men nädip şolar bilen gidip düzedeýin men? Ýok, ýok. Bärde ýurt daşynda, ýurt Men içinde zat şolaryň ýok. ýekeje Şunýa problemasyny geplemek isleseň Türkmenistanda çyk, bärde milletiň kellesini gaşyp, Ýa-da Türkmenistanda düzetmek üçin şu ýerdäki adamlary şol ýere iş tapyp bermeli. Şol ýerde iş tapyp bermeli. Şol ýeriniň ekonomikasyny düzetmeli. Daýhançylygy ösdürmeli, oba hojalygyny ösdürmeli, söwdany ösdürmeli. Ony men nädip başaraýyn? Meň wezipäm ýog-a. Ýa sen başarmaýasaň bärdäkiler nädip başarsyn şony aýtsana brat okma. Sen ýa Umuman köpçülik bolup bir zatlar başarýas biz köpçülik bolup ýüzlenmeli. Düşünýäňmi? Murat sen niçenji Murat? Niçe ýyldan bäri şeýle sen? Niçenji ýyldan niçe ýyldan bäri şeýle sen? Menmi? Hawa. Men 2014-den bäri burdayım. Hä neme üçin şöyle sen? Neme üçin Türkmenistanda? Men bäri işlemek üçin. Men näme diýip otyryn? Ekonomini düzeltmek üçin bäri TikTokdan däl, gidip aňarda geplejeksiň. Aý Allajan. Düşündiňmi? Aňarda geplejegiň adamlaryň kellesini sen karışdyryp oturana bärde. Işsizlikden adamlar şöyle. Menem öz fortuma şöyle ýüregim ýok. Senem ýüregiň ýok. Hä? Hiç kim ýöreme. Bärde çagalaryny goýup, maşgalasyny goýup, bärde bak näçe sany ogullar gitdi, näçe sany gyzlar gitdi. Murat, Allah rahmet eylesin bak. Myrat bir jymyt. Seret, men gider, oba hojalygyny düzetmek üçin, ösdürmek üçin meniň ne-hä güýjüm ýetýär, ne-de meniň wezipäm bar. Hiç hili mende oba hojalygyny düzetmek üçin mümkinçilik ýok. Biz şonuň üçin köpçülik bolup ýüzlenip, oba hojalygyny hökümetden talap etmeli. Oba hojalygyny bize düzet ber, biz işlejek şo ýerde ýaşajak diýip. Düşündiňmi? Meniň ýeke özüm gidip Wan Dam bolanym bilenem ýa Arnold bolanym bilenem ýa Terminator bolanym bilenem men ýene oba hojalygyny düzedip bilemok jan dogan. Men ýa hökümet işgärleriniň barysyny urup çykanym bilenem men Ýok illa oba hojalygyny düzedip bilemok. Sen dur indi. Bärä hemme seňki ýaly fakir fukara işemäne çagalaryna nan we almaga geldi dogrymy gazanmak üçin. Sende bolmadyk o güýç bularda barmy? Köpçülikde bar, işte köpçülikde bar. Köpçülik her kim bir seret bir sany pili tutýaň, on sany pili tutýaň, ýüz sany pili tutýaň, ýüz müň sany traktora münýäň-de ýerleri sürýäň, düzedýäň, ekýäň, dikýäň, bugdaý öndürýäň, pagtany öndürýäň, şeýdibem her kime çörek bolýar, eşik bolýar, ýaşamana mümkinçilik bolýar, jaý bolýar, maşyn bolýar. Köpçülik etmeli şony, köpçülik, men etmeli däl. Men men birinji ädim ätýän. Ýöne adamlar şo zatlary düzedeliň diýýän. Bratok, köpçülik etmeli ama bäri ýurt dışynda däl, gidip ört etmeli. Bärde ýurt dışynda edip bolmaýar. O ýerde etmäne rugsat berenoklar birinjiden, ikinjiden etmeli adamlar ýurt daşynda gezip ýörler. Şolaryň hemmesini ýurda almaly eger düzetjek bolsaň. Men nädip hemmesini ýurt Abdylla, Abdylla, bir, bir, Abdylla bir minut dur. Sözüňi bölýän, göwnüňe bölmäýin. Salam aleýkum hemmäňize. Aleýkum salam. Türkmenistan raýatlary. Murat, diňe ikimiz gürläli-de. Gürleşeli, seň bilen sorag jogap edeli. Bolany normal gürleşeli bolany. Boldy. Bolýamy? Mhm. Sen häzir daşary ýurtda dogry dälmi? Hawa. Menem daşary ýurtda. Aňyra gitmeli diýýäň. Aňyra gitmeli, aňyrda hakyňy talap etmeli diýýäň. Dogry dälmi? Meniň düşünişim şo seň. Men şony aýdyp otyryn bratok. Hä, dur, men aýdyp otyryn, soň jogap berýäň sen. Aha. Sen aňyrda işläp ýören bolsaň, öz iş ýeriňde seň hakyňy iýseler, sen hakyňy talap edip bilýäňmi? Seret bratok, indi edip bolmaýar. Menem şony aýdyp otyryn. Madem Dur, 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 edip bolýar. Eden takdyryňda, eden wagtyň. Edip bolmaýar diýýäň, dogrudan, edip bolýar. Eden wagtyň näme bolýar? Öz iş ýeriňde hakyňy talap eden wagtyň näme bolýar aňyrda? Älem boý ýene özüň suşy ýaman bolup çykýaň. Hä? Näme etýäle? Taýdyryp goýberýä dämi? Hä? Hä? Galýaň o ol ol naharyňdanam galýaň, o taýdan iýip ýören naharyňdanam galýaň. Bir sen däl maşgalaňam aç galýar. Hawa. Ýene başga ýere iş gözläp gitýäň. Dogry dämi? Şoň üçinem nirde bolsaňam, kim nirde bolsa-da, şu Türkmenistan öz watany, öz topragy dälmi? Kim nirde bolsa Türkmenistan üçin hereket edip bile. Her kim özi üçin, her bir Türkmenistanyň raýaty şu Türkmenistanyň gelejegi we ýaşlary üçin hereket etmäge borçly. Boldy, dur bratok. Nirde bolsa-da. Azamat, Azam, Azamatmy adyň? Bratok, men saňa bir zat aýdaýyn. Häzir bärden TikTokda munýa gepläp Türkmenistany düzeltip bilemiň? Sen şoňa jogap ber bratok. Düzelip bolýa, düzelip barýaram. Türkmenistan hökümet o taýdaky hökümetiň başynda oturan hökman şolar gitsin diýlenok. Düzeltsin, sistemany düzeltsin, dolandyryşy güzel düzeltsin. Adamlaň isleýäni ýaly etsin. Adamlar nähili isleýär? Adamlar bozgunçylyk islänok-a dogry dälmi? Dogry. Ama bratok bärden gidip aýaga kalkmasaň ýa şunýa şunýa bolmasa düzelermi ekonom bratok? Şony aýt maňa. Bärden aýaga galkmasaň däl. Halk, Türkmenistanyň içindäki halk öz hakyny, hukuklaryny öwrenmeli. Konstitusiýany bilmeli. Türkmenistanyň halkynyň köpüsi konstitusiýanyň nämedigini bilenak. Bilme. Okuw okamadyk. Nämedigini bilenak. Deputat, deputatlaň nämedigini bilenak. Deputatlaň näme iş etmelidigini bilenak. Halk maslahatynyň näme üçin gerekdigini bilenak. Ýok, o dogry dogry aýdyň. Hiç zady bilmeýäs. O ýüzden. Hä, şolary bilýän adamlar, daşary ýurda çykansoň öwrenýän adamlar islendik ýerinde aýdyp bilýär. Türkmenistanda-da ýazyly söz erkinligi diýen zat bar. Türkmenistanda-da bar. Ýazyly ýöne, ýazyly. Ýörelgede ýok. Ýörelgede ýok. Şoň üçin daşary ýurda çykan wagtyň, eger sen bilseň, eger sen gelejegiňi düşünseň, çagalaňy düşünseň, aňryňy, öz özüňem däl, Türkmenistan şu topragyňy düşünseň, Göbek ganym dökülen ýer diýip. Sen sesiňi çykarmaly. Ýatyk galandan atyk gal diýipdirler. Ýok, sesiňi çykarmaly bratok, ama ýurt dışynda diýem ýok men saňa aýdyp otyryn hemmämiz bir bolsak o zaman Türkmenistanda şunýa gepläp Türkmenistany şunýa düzeltmek isleýän bolsalar şunýa Türkmenistanda erkek ýa Türkmenistanda geplese Bolmaýarmy şuny? Hä? Türkmenistanda gürlänler kän, sen bilýän däldirsiň, gürlänler kän, kän adam ýatyr Owadan depede. Meniň bir tanadygym şunýa ýutubda gürledi, bärden deport edip gitdi, aldylar joju. Bak, özem mülteci Onsoň aňyrda gürläp bolýarmy Myrat? Mülteci kamp beraber bolduk abi mülteci kamp. Seret Murat kän Murat. Konsoloslyk bilen tartyşdym, men özüm konsoloslyk bilen tartyşdym. O jojuk aldylar, götürdüler, şu an ortada ýok. Ama men ony diýem ýok. Ama Madem munýa ýurt dışynda bolmaýa bratok diýen. Ýurt dışynda bolýa halk talapyny etse öz hakyny talap etse hökümet düzeltýä şony assa assa düzeltýä köpräk ses çykmaly halkyň içindenem çykmaly aňyrdanam daşyndanam içindenem çykmaly ses çykarmaly häzir sen häzir sen ine Myrat diňle neme etýäňdä her kimiň öz gaýgysy özüne ýetik diýýä dogry dälmi her kimiň öz gaýgysy özüne ýetik sen şony aýtýaň Bol bol her kimiň öz gaýgysy özüne sen ýöne özüňi düşünseň özüň ine sen ýaňy aýtdyň men diňläp otyryn bir sagatdan geçdi men bärde diňläp otyryn seni men aýalymyň elini bagyşla men aýalyň diýip otyryn ýaňy özüň aýtdyň ýöne aýalymyň elini sowuk suwa degdiremok diýdiň Men aýtmadym muny men aýtmadym sen aýtdyň men diňläp otyryn seni Ýo ýo men başga biriydi o. Hä bolýa onda Myrada azymçyk işim barda çykyjam Myrada bir agyz bir şey diýjemdä Myrat aga Garaň, adamlar her kim öz pikirini şu ýerde ýurt daşynda aýtsa, ýurt içindäkilerem muny görüp hä meniň beýle hakym bar eken diýip, inşallah Allahyň izni bilen Allah büýükdir, bäş ýyldan ýa-da dört ýyldan hemme adam Türkmenistanda-da zaten zaýbal boldular, aýaga kalkyjaklar. Onuň üçin ýurt içi ýurt içi diýip durma, bir sagatda şo popugaýaň şo gepiňi aýtýaň az galdy. Bir ädim galdy. Men saňa bir şey diýemme, bir ädim galdy, gepimi bölme, işde men, işde zaýbal boldum seni diňläp. Bir bir ädim galdy. Allahdan dile ki, Allahdan dile ki, Allahym ýurdumyza güzel bir Neme bersin. Wyždan, merhemet, sevgi bersin. Her şey düzeljek. Tok endi şu ýurt içi deme, ýaman gebertirme urarym seni. Ona ona Urmaga adam sadece agtar diýmeň sesine. Allah üçin Türkmenistana näme bersin diýip hemme kim diýýär. Amma men saňa bir zat aýdaýynmy? Dur indi meni diňle. Men saňa bir zat Diňläp aýdaýyn. durman. Eger türkde işläp näme edip onýa gepleme. Näme gepleseň aýt. Men saňa aýdaýynmy? Ýa Türkmenistanda en 6 million nüfus bar. 6 bar 7 diý. 7 million nüfusy garny aç gezýär. 7 million nüfusy. Dogrumy? E, Dogrumy? e. 7 million nüfus Evet. hiç döwlete çykman ýaşamaly halk Türkmenistan. Evet. Yolunda, gazynda hemmesi aldymy. Sapar Murat bar zamany bedawadyr. Häzir näme üçin fatura goýdy? Ony da geç, ony geç. Gelip gelip bärde 7 million nüfusuna bakybilmeye gelmiş Türkmenistandaky raýatlar gelip Türkiýede ýa başga döwletde Türkmenistan hakynda geple. Bärde geplän peýdasy barmy? Sana şony diýip oturypman, kanki Muratjym, duýuyor musun beni? Türkmençe anlıyorsun değil mi herhalde? Bilem türkmençe, Az bilem galdy. türkmen, Bir düşünen. ädim galdy, az galdy. Adamlaryň sabyr käsesi dolup başlady. Adamlaryň sabyr käsesi dolup başlady, az galdy. Bu ýerde her kes özüniň hakyny, hukugyny sagynyp söýlese, özüniň başyndan geçirdigini söýlese, baýragyn ýurduň ýerine oturan ýok. Söýlese İnşallah. az galdy. Adamlara ylham geljek, adamlaryň gözi açylajak, adamlaryň ýüregine merhemet gelejek, her kes batyr boljak. Adamlaryň ýüregine biraz batyrlyk lazym. Aňladyňmy? Onuň üçin ýurt içi-de az galdy Türkmen. Bir ädim. Ýurt daşyndakydan ýurt içindäkiler bykdy, zaýbal boldy, çykybilen ýoklar, nanyny tapybilen ýoklar, iýibilen ýoklar, içibilen ýoklar. Her şey güzel boljak. Menem Ama, şoňa aýdyp ama, otyryn apa. Menem ama, şoňa ýeter, aýdyp ýeter. Ýurt içinde-de bir şeyler ýapylyr, ama artyk ýeter ýurt içi diýip durma, her şey ileri gidiýo, güzel gidiýo. Aňladyňmy? Tamam. Çok güzel gidiyor. Aňlamasa, aňlamasa aňlatyryn bak. Ýa wallahi gaharym gelip otyr häzir. Bolduňmy gelneje? Hä? Bolduňmy gelneje aýdyp bolduňmy Iki içiňdäkini? telefonyň bar, aýdyp boldum, aýt. Hä, sagja bol. Onsoň indi mä jogap beresim gelýär muň Murada. Peýdasy ýok diýýär bärde-de. Näme üçin peýdasy ýok? Peýdasy bar. Hakyny talap edýän adam Türkmenistanda göni ýygnalýar. Ýöne daşary ýurtda hakyny talap edýän adam şu Türkmenistandaky içindäki hakyny talap eden adam. Türkmenistan raýaty daşary ýurtda talap etse ýygnap bilmeýärler. Eden etdirgi edip bilmeýärler. Ana peýdasy. Ya Gürleýän o adamyň peýdasy şol. Hakyky dogry aýdýaň. O konuda men Onsoňam halka peýdasy. O konuda Dogry dälmi? dogry. Peýdasy barmy ýokmy, Myrat? Onda peýdasy bar. Men saňa hak berem. Men saňa ýa haksyzsyň ýa zat diýmen. O konuda dogry. Putin hoş geldiň salowmalikim gowmy ýagdaýyň? Aýdyber. Aleýkim salam. Sag-aman otyrsyňyzmy? Gowy şükür. Eşit diňläp diňläp dogrusyny aýtsam menem kelläm çişip gitdi. Köp biderek gepleýärlerde köpüsi. Her kimiň gepi her hili. Hemmeýem bala çagam diýip ýör şu ýerde. Hemmeýem öýüm işkim diýdi. Hiç kimem bärik oýnamaga gelenak, mejburlyga gelýär hemmeýem. Ýalňyş beýan. Dogry aýdýaň. Hemmeýem mejbur galyp gelip otyr. Biderek gepleýän o çekişi kelle artyp, o gerek. Hemmeýem aýtganyň deý agzybirçilik gerek. Agzybirçilik bolmasa haýatdam düzelmeydi haýatdam. Dogry aýdýaň. Haýatdan düzelmeydi. O sen memlekete baryp düzle. Memleket emes sen hali telefonda özüň aýtyp otyrsa. Telefonda geplegende tutup ýakalap alyp gitdiredi. Memleketden görden geplesin bu adam. Ýa men şony aýdyp otyryn. Bärde agzybirlik bolmasa nirden düzeler diýip otyryn. Myrat. Şu ýerdenem sesiňi çykarsaň sen şu ýerden adam köpeýse şu ýerdenem çözüp bolady ony. Köp zatyny çözse bolady. Köp zatam çözülip ýatyr. Asta asta dogrulaşyp ýatyr şu adamlar birazjyk geplep başlansoň dogrulaşdy ondan öňje on ýaly zat ýokdy azy kredit berip başladylar indi asta asta ýuwaş dogrulaşyp gelýä bularam ýola koýlup ýatyr prosta ýenede güçlensek ondanam gowy bolýa. Inşallah. Inşallah huda huda nesip etse hiç kimem hiç kime zelel beresi ýok lekin hemme zat ýagşy bolmakny isleýdi hemmeýem ýaman zatny isleýän adam ýok hemmeýem ýagşy bolsun diýdi. Dogry aýdýaň aga. Ha. Hem hem bolacak. Hem Vladimir Putin. Aýdyber. Bolduňyzmy aýdyp? Aýt aýt. Ha, agam, şu Murada ýene bir nemesine jogap beresim gelýär, ýaňa network gelneje kesdi-de gepimizi. Başda her kimiň öz gaýgysy özüne ýetýär diýdik, dogry dälmi Myrat? Sen şony aýtjak bolýaň diýdiň. Her kimiň öz gaýgysy özüne ýetik. Primer, meselem getirip aýdýan-a saňa, senem dogry ýa-da ýalňyş diý, bolýamy? Boldy, aýt. Aha, seret, seň aýal doganyň bar. Hä. Aýal doganyň durmuşa çykdy. Mhm. Iki sany ýa üç sany çagasy boldy. Hawa. Adamsy bilen, adamsam işsiz, işsiz bolany üçinem gahary gelýär, näme etýär, özüne gahary gelýär iş, işsiz bolany üçin. Içýär, ýene näme etýär, bir sapar uruş bolýar, iki sapar uruş bolýar, üç sapar uruş bolýar, dört sapar, gel ýene çagalam diýip bäş sapar bolýar, aýal doganyň oturýar. Iň soňunda, iň soňunda, ýa sen baryp alyp gaýtýaň, ýa-da aýal doganyň özi gelýär. Seň öýüňe bolmasa-da ejeň öýüne gelýär, kakaň öýüne gelýär, sen aýra çykan bolsaň. Ýa-da sen öýde bolsaň, seň üstüňe gelýär, dogry dälmi? Hawa. Seňem üç sany, dört sany çagaň bar. Dogry dälmi? Hawa, hawa, aýdyň. Primer aýtýan-da, üç sany, dört sany çagaň bar. Öýde ýeke işleýän sen. Ekläp bilýäňmi hemmesini? Bratok, men munuň üçin aýal doganyňam daşary çykarman, ekläp bilýäňmi hemmesini? Dermanyna, mekdebine, iýip-içgisine hemmesini ekläp bilýäňmi? Evet, bratok. Eger ekonom bolmasa nirden eklesin bu halk? Şony aýtsana maňa. Hä, şona, şony, şony eşdesim gelýär senden bara. Ha menem şony aýdyp otyryn. Şo ekonom bolmasa nirden eklesin bratok? Ekonom bolmasa, ekonom bolsa kim sen öz maşgalaňy taşlap Türkiýä ýa başga döwlete gidermisin? Ýedi million nüfusy bar diýerin, bak, bakamýo diýerin. Sen düşünmeýäň. Onsoň dur, Ekonomiýasy degen zat güçli, dostum, ekonom degen zat güçli, lekin Bizere peýdasy ýok. Ha bize peýdasy ýok, halkyna peýdasy ýok diýip otyryn. Ekonom ýok dä, ekonom ýok diýeniň ýalňyş şu. Ekonom hyrrykdan hem köp. Ýa Sen ýatyryp ekonom ýemekede bar. haky bar, ýatyryp ýemeke haky bar, lekin saňa bermese peýdasy ýok-a. Bratok, ekonom Ekonom ýok däme, ekonomikiň hyrrykyndan hem köp. Türkmenistan bar-a, ýurt dyşyna halkyny çykarmadan bakjak ekonomysy bar. Bilemiň zenginligini. Amma saňa maňa peýdasy bolmadykdan soň, halkyna peýdasy bolmadykdan soňra o ekonomy näme edeýin men? Hä? Hä, şuny aýt. Sen şony aýt, o ekonomyny men näme edeýin? Hä? Içinem sokaýyn oň. Hawa, şoň üçinem sen, ýa ýurduň içinde işleýän bolsaň, ol iki sany maşgalany eklemek üçin daşary ýurda çykmana hereket etýäň, dogry dälmi, Myrat? Hawa. Daşary ýurda çykýaň. Ýene ekläp bileňa. Onsoň aýal doganyňa aýtýaň, ýa-da aýal doganyň saňa aýtýa, saňa ýük bolasym gelenak, agam, menem baryp işläýin şo taýda. Onsoň aýal doganyňam ýurt daşyna çykýa, işleýä. Çagalar aňyrda galdy dämi? Seň çagalaryňam aňyrda galdy dämi? Üç ýyldan, iki ýyldan bir görýäň. Näme üçin irden gidip, agşam gelip bile nahar iýeňak? Bolanok şo. Niye? Näme üçin bolanok? Gurbet boldy. Onsoň çagalaň terbiýesi nälet bolýa? Diňe ejeň beren terbiýesi ýetýämi? Kakaňam terbiýesini gör. Her gün görmeli kakaň terbiýesini. Hä. Ýa men saňa Ejeniňem. Dogry Onsoň ol seň aýal doganyň çagalary näme bolýa? Eje-de ýok, kaka-da ýok ýanynda. Men saňa näme diýip otyryn bir sagatdan bäri şunda gepläp otyryn. Bak bizeň Türkmenistan däl nämede o oturanyň näme suçy bar diýip otyryn. Düşündiňmi? Gelip gelip Türkmenistan halky gelip bärde sürünip hä bu ýabanjy, ýa bu ýabanjy, ýa bu ýabanjyny o gepler çekmäne şu an bara hiç hiç derdi ýok. Çünki Türkmenistanyň bara ýeralty baýlygy bara üçünji dördünji ýerde durýar. Bilemiň? Ýedi milliondan nüfusy bar. Duran ýerinde durýar, halka bir peýdasy barmy? Peýdasy ýok diýip otyr. Men saňa şony düşündirmäge çalyşýan jan. Şony düşündirmäge. Halka bir peýdasy ýok. Bize peýdasy barmy? Biz näme üçin çagalarymyzy bize peýdasy bolsa sen öz maşgalaňy goýup gelermiň? Men goýup gelermi? Gelmem. Hiç kim Ýagny, şoň üçin hem assa-assa her kim öwrenýär, bilýär, düşünip başlaýar, her Ya tarapdan inşallah, seretýär. Bu inşallah gapa, düzeler-de. hawa, gapa, gapa diňe bir tarapdan seretmeli däl-de, Myrat. Hakyky. Gapa bir tarapdan seretmeli däl, oň arkasynam düşünmeli. Dogry dälmi? Hakyky Şoň dogry. üçin hem her ýerden ses çykarybermeli. Her kim özi üçin hakyny talap edibermeli. Bolany, hiç kim hiç kimiň arkasyna tirkelmäge mejbur däl. Ýa hawa, Her kim hemme kimiň öz akyly Neme bar, dälmi? öz fikri bar. Abdullaň etýän hereketini halaňok dälmi? Senem Ýok, Abdulla men ýaly aňyrdan halamok özüňe däl. sahypa aç. Abdulla ýaly Halam. özüňe sahypa aç, Abdulla garşy hereket et. Ýok, ýok, men onýa zat halamok däl. Ha, Men aýdyp şu otyryn, ýalak näme hawa. etmek boljak diýen. Düşünýä. Şoň üçinem Murat sen gerek däl ýurduň içine baryp etmeli hany baraly hany aňyra gideli hany erkek näçeli erkekler ýatyr odan depede. Ha onýalak sen bilen men giden bilen ýanymyzda üçünjini alyp gitseň üçünji saňa arkasyny dönüp gaçýar. Ýok üçünji däl sen özüňem özüňe ýetýäň özüň özüňem çolaşdyryp goýberýäň men bolsamam Abdulla bolsada özüňe basjak ädime gowy seretmeseň Ýa ýerine. o diýdiňde dogry. Hakyky ýa o ýüzden diýip otyryn bärde ýa bizler boşuna tartyşýas bratok hudaý bar. Ýany şoň üçin men saňa aýtýanda ýa gaharyň gelýärde diňe men däl köp adamlaryň gahary gelýär seňem gaharyň gelýär başga bir tema her kim öz tarapyndan seretýär men saňa prosta düşündireýin sen bilen gürleşeli diýdim dogry dälmi gideli diýýän hany hany erkek diýýäňdä erkek kän Ýa erkek o kän. diýdiňde dogry meň göz öňümde bir sany oglany Şakiri aldylar gitdiler hä näme boldy. Meň aýtjak zadym şody Myrat saňa Abdulla Myrat bilen gürleşjek zadym şody Putin agam söz sende aýdyber aýdasyň gelýän neme bolsa. Eý mende söz ýok dostlarym. Sagama ýürseňizler boldy jan saglyk Ýok bolsun. kalbyňyz Herkimem maşgalasyna gowja kalbyňyzda maşgalasyna näme bolsun. göwnüňize degdiysem gaty görmäňler bratoklar. Abdulla bratok sende gaty görme. Bolany. Sag boluň watandaşlar geleniňize. Sag bol Adin. Abdulla, işiňde üstünlik. Özüňe gowy seret, seresap bol. Watandaşlaram sag-aman ýöräň. Bolýa. Gürlejek Sag boluň bolsaňyz, watandaşlar. ýüzüňizi açman feýk hesaplardan açyp gürläp bilersiňiz arkaýyn. Ýöne göreşmeli watandaşlar, hökman göreşmeli şi çagalarymyzyň gelejegi üçin belki çagalarymyz şu biziňki ýaly aýraçylykda ýaşamaz. Gurbanlyklary bolçulykda öz ene-atasynyň ýanynda, öz söýgülileriniň ýanynda bellärler. Şonuň üçin görüşmeli. Her kim efire gelmeli, gürlemeli. O men Wandam Türkmenistana barýanda ring ringde hökümet bilen uruşýan, ondan gürrüň bolmaz. Bula işleri diňe demak söz bilen, dil bilen, kagyz bilen çözmeli. Akyl bilen çözmeli. Meniň o ýerik baryp hemme näli ýurt daşyndaky halkymyzy o ýerik ertip iş iş açyp berip daýhançylygy ösdürip o zatlara düşünýän kellämem bar şu zatlary etmäne ýöne ýöne oňa mümkinçilik ýok. Sebäbi biz köpçülik bolup etmesek ýeke adam başarmaýar. Ýeke adam bütin ýerleri sürüp bütin ýerleri agdaryp Tonnalap tonnalap bugdaý alyp tonnalap tonnalap pagta almana mümkinçiligim ýok meniň. Ýöne siz bilen men bilelikde edibilýän şo zatlar. Men birinji ädim ädýän, sizem maňa tarap öz geljegiňize tarap öz Türkmenistanyňyza tarap öz maşgalaňyza tarap ädim ädiň. O dymyp gezmek men politika goşuljak däl, men näme bolsa şo bolsun diýseňiz onda bütin ömrüňize ýurt daşynda gelersiň gezersiňiz.